Başka fili hormatly Snow Music Studio. Snow Music Studio. Assalamu alaikum hormatly dinleyijiler. Şu 2026 yılının 16 dekabry hepdäňem anna güni hoş geldiňiz. Demokratiýa opozisiýasynyň platformasynyň kanalyna. Hormatly dinleyijiler, ine şu gün biziň bilşiňiz ýaly biz çağrışyk etdik. Talip Abbasow we beýleki adamlar Muhammed Ağa beýleki opozisiýon gurumlar biz ine daýanç grupu çağrışyk etdik halkymyza 16 ýanwarda takminen 13:30'da Cuma namazynyň soň meçitlerden köşküne ýürüýüş etmelik biz haýyş etdik. Şo ýerde köşküne baryp biz prezidentden jogap sormaly, bir topar soralarymyz bar. Näçe korrupsiýa Türkmenistanda 100%, %100. Näçe öz hakyny gorap bolmak, näçe adalatlyk ýok, näçe işçilik, näçe konvertasiýa ýok, näçe pensiýalary kaldırmadılar. Näçe bizim halkymyz daşyna gidip işläp öz maşgalasyny saklamaly bolýar. Sebäbi şol wagtda bular $450 milyon meçit kurýarlar. Bularnyň özüni kurýar. Oğlunun toğraman. Näçe edetgelse edýär. Prezident ýaly büdjeti dağıtyp ýör. Näçe arkadaş şäherine 7,5 milyard pul gitdi. Şoň deň ýarysy oğurlany. Näçe beýleki döwletlere meçitler kurýar, beýleki döwletlere kömek edýär. Öz halkyna kömek edemekni. Şu meseleleri biz soru hökmünde goýjak bolýar. Prezidente şoň üçin ýygnanyp, üýüşüp hemmämiz barmaly. Egerde siziň dogunyňyz, garnaşyňyz bir güne basylan bolsa, olary siz çykarjak bolsaňyz, egerde siz konvertasiýa edip çağırıp daşa ýurtdaky okuwçyňa kömek etjek bolsaňyz, egerde sen bir ýerde kanunyň bolsa, bir ýerde sen mülküňi, emläňi alsalar ýa-da sana şikayet ýetiren bolsa, onu sen kadetlerde adalatly suut bolman, adalatly işini çözmän, adalat gorap bilmek bolsaň, ine her moment çykmaly. Egerde biz şu arkadagly diýen serdar we arkadag diýen adamy bir gelmişek, biz olar arkadag diýen taýlandyk, milli liderim diýen taýlandyk, prezident diýen taýlandyk. Ataly oğul gyýdyny biz şu tutsak edip jogapkarşy çeksek, onu edil şu günden, şu momentdan bizde ütkeşik başlar. Konvertasiýa, giýje güni, istenen adam da şöyle gider, istenen pasportun istenen döwletde çalışyp biler. Şöyle konsulta, ýakyn konsulta bolsa çalışyp biler. İstenen adam Türkmenistanda biznes edip, kanunlary bilen goranyp, ýagny öz emlärini urallar. Öz biznes edip, öz geljegini gowraşar. Biz şeýle mümkinçilikler bolýan, Türkmenistanda görülmedik, eşitilmedik mümkinçilikler bolar. Ol altyn asr därler, ol arkadaky zaman därler, diňe bir adam üçin hemme zaman, hemme asr diňe bir adam üçin işler ýaly därler, hakyky halk üçin mümkinçilikler dörler. Şoň üçin golan demokratik opozisiýany, demokratik opozisiýa hökman ýeňşeýetleri. Şoň üçin şu gün ine Cuma namazynyň soň biz ýürüýüşe garaşýar. Biz ýürümeli, biziň halkymyz diňe öňürmeli. Men ine biziň bir dogunmyz, biziň watandaşymyz bir video goýdy. Men şu videony şu güni gelen maňa jaňa edip şunu hökman halkymyza görkezmek adamy diýdi. Men şonu size görkezýin, bir minut. Şu video öňsörplerden daňda maňa bir watandaşym jaň edip şu videony guratdym. Adam hökman halkymda bolko. Görköz daşynda bolup
Biz halkymyzy gorlaýar, biz halkymyz üçin canymyzy bermäne taýýar. Şol bizim Türkmenistanda oturan halkymyz, ýagny pikir etmesini ýekösip, bizim gorlaýar tipine şu ýaly video bolupdy. Nese uradyn şonu, gökeden şonu. Bir minut. İkinci minut. Yine infekt dinlen şunu, hormatly dinleýişler. Esselamu aleyküm mehrubani illeşler. Kadirli Türkmenistan vatandaşları, mehrubani yurttaşlar. Menem ýene bir gerek size çağırış edýän ertir 16 ýanwar aýdytladım. Allahan nesip bolsa bize arkamızda gollaw berer inşallah. Mert bolalım, batyr bolalım, gaýdusuz bolalım. Haklarymyzy talap edelim. Bu haramzada tokum iblis tokum berdi Muhammedler öz halkyny nägunlara sally. Muny her birimiz goýulýar. Bu haramzada tokumyň syýasaty biziň her birimizi ýakyp goýuryp kül etdi. Özüňiz bilýäňiz, halkymyz ýurtdaşyna göç edýär. Näme üçin bu ýurtda bolar ýaly göç edýär halkymyz? Näme uruş barmy? Gaýtam afuda asmanyň aşagyna diýär. Käbir ýalakalar şeýle diýär. Afuda asmanyň näme uruş barmy? Afuda asmanyň aşagyna farahat ýaşaýar diýär. Bu uruş bolan döwletler gaýtam biz ýaly göç eden ok serede otursaňyz. Biziň 7 million halkymyzyň ýardaşynda. Nirde olar ýalak? Nirde welaýatlar Aşgabatda girmeliler, ya ak maşin sürmeli. Ben isleyen renkinde sürüp bilmeli. Nirde biziň haklanmaz, hany biziň haklanmaz. Biziň ähli haklanmazy, geleceğimizi oğurlady bu zalim tokum. Gan, hor tokum. Balar hajada gelýär ýylgynda. Haramda Allah Taalaňyň balygyna ananok haramda. Aslında. Yani iyi görüşün ediyor onu. Anan maňy oğru kezzap tokum ol. Haramda. Bakımca tutsak edelim, netip boza Allah'can geleceğimiz, revşen geleceğimiz o abitin netip boza bağ yurttaşına bir işlemeye derli. Kurorda gelmeli inşallah netip boza. Çağaçlarımızın geleceği için vatandaşlar gayret edelim. Bize yine bir yıldan, 5 yıldan, 10 yıldan ne için şeyle çıkmadığını deyse, ne mi diyelim, önünde neyle cevap verelim çağırlanmadan. Bu bizim gidip barşymyz berdi Muhammed filan syýasaty, iblis tokumyň syýasaty bizi gün-günden aşaklygyna gidýär. Bede o ad bilen ösýär diýilýär. Nire ösýär aşaklygyna tarap etýär. Ösmeýär haramzada tokum, bu alim tokum öz halkyny ýok edip garjak bolýar. Dogry düşünün watandaşlar. Halkymyzy nägunlara sally her ýerimiz bilýär bunu. Böyle geplenmeyiz. Korku tervet korku aslında sakladık. Haram tokum, çürüp tokum. Gayret edelim vatandaşlar. Mertlik görkedelim. Geleceğimiz için edelim. Gayret edelim. Allah Teala şu kısmatıma yazan olsa, nirde olsa onu bilýän. Kısmatıma yazmadık olsa, odun içinden ýöräňde de ýekece uçkunam sıçramayız. Şoň üçin vatandaşlar şirincan her kime de süýjüdir. Emma geleceğimiz için edelim. Biz haklarımı talep edeceğiz. Kanunla yok zaten demzok vatandaşlar gayret edelim. Yani şu ýaly bizim vatandaşymyz ertirden turup video urutdy. Yani daňdaýardy. Ne birinji boldy geldi bizim vatandaşlarymyz.
Ondan da aşağı canlı yaptı. Ondan aşağı SMS'ler yaptı. Türkmenistan'ın içinden. Murada halka düşündürüm, birden çıkıyor, halka düşündürüm. Biz şu hükman yürüyüşte üstünlük kazanlar. Bir daha da düşünün, hormatly izleşler. Yine biz turduk mu? Meçhidi ona bardık mı? Şöyle turduk mu? Şondan biz 5 kilometre aralık takminen 5 hem de 4-3 kilometre takminen aralık koşkuna bardığımı mesele çözüldü. Häzir ine düğün häzir biz iyi serler flight radara serler. Düğün ine habar geldi. Şu hemme samolyotlar Türkmenistan'a sarktı. Urmanlı. Korkup. Men size garanti berýän hemme samolyotlar doldurup, çemadan pullar doldurup şuna bara kaçmak bilen. Egerde halk koşgunyň ýürüýüşe gitse bura kaçýar. Biz koşgunyna barmam ýetişmeýär. Şuna kaçky diýär. Şoň üçin kyn görmän. Üýüşüň men ene düýün bir topar adamlara jan etdim, haýyş etdim, barın şo ýere we şo ýerde maňa video uradym. Audio uradym, video uradym. Bolup geçen dağıtlar okuyorum diýip haýyş etdim. Sizem öz babadyňyzda eger Türkmenistanda bolsaňyz, hükman şo ýere barın. Men ýöne geldim Meçhide diýsem, ine sana bizapasnys, ýani şo toçka barmak bizapasy. Şo ýere baryp üýüşüp şo ýerden bile ýöremeli adamlar bilen. Sizin kommentaryaňyzy ýazýan, ýani TikTokda hem YouTube'da näme ýani kommentaryaňyz bolsa, men aýtjak, türkmen ilim şu edek ayağa galalyn gaýrat edim agyr bolan diýip ýani men şunu ýani bunu açyk goýaýyn. Ine erkawrun, ýan men gowtan ýani ýaman namusly, wyjdanly bolan maňa köp jaň edýär, aýdýar. Şoýa maslahatlar berýär. Şu ýaly gerçek bolanlar bolany biz bir zat gazap bilýär. Bizim hümmetimiz bar. Ýöne gulýaly gedip o tarapy gedip bu tarapy nire pul berse ılgap, kommersant bolup nemedip bir diňe pul tarapymyz ösüp, beýlek tarapymyz ösmese biz maşynaň önünde maskara, dünýäň önünde halk bolup maskara. Biz milletde. Biz bir gowşok millet bolýar. Az olalı, uğuz olalı, güçlü olalı. Kerem İsrail. Az. Şu Arap devletlerine nime peyfir var ya. Tinç devlet. Bunu hemme adım et gördüler. Durundur yani devlet. Teknologiyası, fikirleri, ötüşen hemme adım. Ve bize azar veren yok. İki saniye öğüden olmayan bir tam. Atalı oğlu 3 oldu yani. Onun bir 10-15 tane kardeşi. Kapsan yana. Oldu. 15 bin adam çıktı şunun hemmeti kaçıyor. 4,7 milyon halkımız var. Eğer şu halktan 15 bin adam çıkılmasa onda bir problemi var bizde. Benim şunu aradım da, ben ayrıntıyı gitmiş seyredim. Benim şunu aradım. Bizde bir problemi var. Gelin şunu seyredelim, mertçe seyredelim, ne etmeli? Ne hemşip? Öz doğun kardeşlerine dağıtır, mentler, polisler, ment diyen polisim diyecek, polis atavlı daha doğru. Emhime teröristler, yani kadiyetler, prokuratura. Daşütten gelen adamlar değil mi? Ölmeden çıkan adamlar. Yani doğru mu? Ne hemşip şolar? Yani halkımızı şey diye. Halkımızı yapbeyniya, vuruya, ağlıya, maşayiştı diye. Sen yani adalatsız meseleni çözüyor. Kim o diýmeli barda? Kim bunun ýerine ılgamaly? Ho, sen näme diýen gibi? Prezident ılgamy. Öz buyruk goýýar. Millidir ılgamy. Millidir ideýasy ýok. Kim ılgasyn? Başgasy goldajak ýok. Ýene de özüňiz. Men ýene bir gada aýdýan. Siz gaty öwren uly ynam bilýäňiz. Prezident, milli lider, şu gün ertel men bolayım prezident. Bildirmen oraya anam. Anam bildirin, surok koyun. Eden yok mu? Yok olsun. Kim olsa çok olsun. Men bolayım yok olmalı. Devlet halk. Halk olmasa devlet yok. Yine halk yok. Türkmenistan hayatı hem çıktı. Burmanlı bilen Serdar köçelerde enter. Men prezident belki milli lider. Sen kimin prezidenti? Sen kimin milli lideri? Adam yok. Boş. Ünlüyorum. Halk içinde
prezident kaç gitti, milli lider kaç gitti. Devlet bana inniki geliye çarşıya. Biz prezident deyip Hudaý görünýärli, ýaşynyň görkezmesi var. Ýaşyn diýeniň bir 40 ýaşda bolan Ankara çarşyn. Kakymyň ýoluna ýürejek diýip, Kezap ýoluna ýürejek diýip getdi. Ýanyna barsam, men ýanyma gelmäň diýip ýa gorkýar. Pustoy baklaşy. Sen durmuşsun, pustoy baklaşy. Ne ideýesi var, ne programmalar var, ne mesele çözüp bilýär, ne iqtisadi mesele çözüp bilýär, ne teknologik mesele çözüp bilýär, ne ekologik, ne sosial, ne medisina, hiç ta. Boş ýöne, çäreçi. Öňtirýekçi diýen bolsalar, indi çäreçi. Çok rahat. Ine näme garaşýar? Ay sen näme asuda döwletiňizi ýykjak bolýan. Asuda döwletiň galdyma ýa. 45% uruşda oraya gaçan. Ine Ukrainanyň uruşy gidip dur. Men bak gelýän şöyle. Stajlar berýän şöyle, seminarlar berýän, hökümet bilen duruşýan. Onça adam giden o Ukrainadan. Bolmasa uruş gidip dur. Men baran yerinde köçede aýlanýan bomba gelýär. Köçede ýörek böyle. Bizde uruş yok, asuda atman var, milli lider var. Bizde prezident var, arkadağı atman, arkadağı zaman, arkadağı Alaval Serdar, hemme şu arkadağı bir zat bolsa bizde var. Ýöne 45% halky daşlaryp işine var. Häzir bana bir ýerler diýer, wagt içinde diş köp, içinde de var. Gazansan bolýar, elbetde gazansan bolýar. Ýöne durmuş bolýar. Elbetde ölmedi ýaly gazansan bolýar. Ýöne ol aýlyk bilen sen bütün ömrüň gul bolýar. Adamlar näme daşlary diýer, diňe pul üçin näme? Azatlıkta bolmak üçin. Azat bolmak üçin. Şo ýerde bir ahir bir ýanky energiýaň çykyp, elbet energiýaň çykyp bir gorkman, arkyň işläp, işe bark gelip pul gazanyp, ýanky sen present ýok, sen telewizor açsaň arkadaň ýok, sen nemeli gazetler açsaň milli lider ýöne sana ýanky gazetden üstüne bökçek bolup duran ýok, hiç şart ýok. Şol azatlygy diýär şol. Nanam. Yarın komentarda näme pikir diýär? TikTok'taki komentaryadan ben okat vereyim vatandaşlar. Валикум ассалам, доброе утро, валикум. Мы тоже с вами, приходите в эфир. Я сейчас ссылку вам скину. Приходите в эфир, кто хочет. Ссылка видео gepleşikleri koydum. Gel vermeli. Devletin video gepleşiklerini durmak ben bağlayayım. Ben şöyle koydum dün akşam. Gel vermeli. Hava, ссылка durumdur. Şuna gel vermeli. Lala benim sizi boş vermeyler şu an. Eğer de boş olduğunuz gelin, ben şunu işlemek yürüydü. Yani benim vatandaşlarımız bilenler. Neyem olsa şu olsun. Biz ömür çıkıp öz haklarımız olmalı. Çünkü yer titriye, yağış yağya, gar yağya, pistoletler verildi, pistoletler verildi emkirmelere ya da polisler verildi. Ey, halk atmana pistolet çıkar, yürek verir. Burada yürek yok olur yani. Ola bir. İkinci, kurbanı bir daha da düşünmeli. Sen kaçında yarar verken bir tarafa, bir tarafa alyaş veya sangaşı diye yarar. O düşünmeli. Her fokus, bütün dünya fokus Türkmenistan'da. Valikum esselam, şuun Aşgabat'da cemlemeli, hatta gıyır gelinler daydalara çenli şu yürüyüşe koşulmalı. Efirim donya yaşlı вопрос в классе очень много, ни одного ответа. Marda taksi ve avtobus yok deydi. Şu vakt hiç kim yatırıptırlar. Hiç yeri yatırıptırlar. Okey. Bunu hemen paralizavat ederler. Yani kalkı goz olma diye ederler. Движениyan yaparlar hemen. Talip 16'sına üst köşme bar deydi. Yalan söyledi. İntek 16'sı gelin o üst köşmen vakti neymiş? Yalan söyledi. Ne mesela burada dedi. Üst köşme diyemezler. Her bizim kirliyemizle saznaniyemiz yani düşüncemiz, aklımız, anımız ülke aldı. Bu iş o bolmasın 16'sına. Yani şuun. Çıkış bolmasın. Yani hem adam kirlesinle eyyem yani şunu pregrad ettiler. Adamlar eyyem tayar. Fikir etmeyen 16'sına bolmasa biz durduk deyip. Yok. Biz bir aldık mı? Yıkman koymayız. Türkmen alava yağlı. Şu haramlığını biz alıp bukurunu alıp yıkman koymayız. Koyuram yok şunu. Ölüyet yönü koyuram yok.
Bolun ne? Vakti geldi. Men analiz ettim. Hemme diktatorlar 16, 18, 20 yıldan geçen ok. Şunun vakti geldi. 19 yıl boldu. Şunun vakti geldi. Şunu ayırmadım. Salam aleyküm. Rahmetullah berekatuhu. Muhakkak selam. Hayırlı cumalar. Men eğer de itleseniz hayatı kim gelecek olsa gelin. Ben size alayım. Yani hem TikTok'ta hem YouTube'da efirleri söyleyeyim. Bileceğim. Yine hazır YouTube'da komentarları okap verin formatı iyileşler. Seyredin. Men yadiyan TikTok'ta okap verin. Bu yürüyüş mukaddes yürüyüştür. Всем привет. Не бойтесь заявлять о своих правах. Doğraydan по законам пустыни. Men bizim halkımızda yüzden yani kim hazır Türkmenistan'da etsenlik velayetinde gezip görse şu hakkı şu gün bozulsa video foto verip bize uğradım. Biz bütün dünyada aradık. Bütün dünya. Durmadan aradık. Son için niye iyi vermeli? Ben size bu konuyu şunu hazır. Yine men koordinatlarıma insert verdim. Telegram programını göçürüp alyan telefonuma. Telegram. Yine şunu yazyanız Sabaçka Kurbanov MK. Şunu yazsanız ya Murat Kurbanov deyseniz çık ya Telegram'da. Yazın bana, iyi verin bana dokumentler, yazın bana ya da TikTok'u istedik mass media, Facebook, TikTok bir yer koysanız halk yani insert dur, Fox dur, Türkmenistan derru hem ya. Ya da yine benim telefonum var. Gün sana duyularsanız plus 33 yani 0033 768 212 750. Şunu iyi vakitlerden istedik malumatlarını. WhatsApp'tan, Telegram'dan, Signal'dan yani istedik imo'dan istedik yerden mağazana duyularsanız. Yine vatandaşımız diye Murat Alfin bir video yap. O da kadınlar temine havalaşak oluyor. Neye havalaşak oluyor? Hürmetli dinleyiciler, yine koordinatlar. Bundan aşağı bana e-mail yap oluyor. Kontakt Sabaçka TM Türkmenistan olduğu dwt.com yazın şöyle neye yazacak olsanız biz yani size cevap veririz. Yine devam edelim. Всем привет. Не бойтесь заявлять о своих правах. Мы не собственность Бердымухамедова. Наш народ добрый, отзывчивый, трудолюбивый, просто запуганный и не знает, сколько у них в руках богатств и прав. Абсолютно правильно замечено. Силовые структуры обязаны поддерживать народ. Народ – это государство. Алыр, Болджак, Идип, Бельджек, Захтар, Кастудол, сегодня 16 января мы призвали народ на мирный протест. Молчание – это согласие с пределом. Doğruya yine по законам пустыни я. Eğer de sen dımı otursan, sen şu rejimi olmuyor. Eğer de sen ne ayırlıklarına ait başlasan, onu sen şu dağıtlar sana gelişen oksan, gogoyan ok, sen şunu çalışacak olayan deyip aydanın oluyor. Şunun için haiş, öz ne ayırlıklarını bileceğim. Ben yine eğer de hükümet gogoysa çıkıp protest edin diyem o. Şu hükümet zalim hükümet. Şu hükümet zulümçülük olan bizi yıktı. Biz şuna bir karşılık görmedek iyip var ya. Şeyde bir şertler dörü diye olun sen yöne kıyınçılıkta olup kalıyor. Baran yerinde de üstüne yankı adaletli gözün üstüne atıp sen tutup basıyorlar. Yine adalet çıkıyor. Bir topar adamlar basıldı. Туркменистане похищают активистов, пытают и убивают. Сколько еще можно молчать? Власть Туркменистана недееспособная, некомпетентная. Они не справляются с ситуацией и со своими обязанностями. За какие заслуги? Halkı ağaç ve velayetlerde yol yok. Kattor diye. Bir de gidecek cuma namazı yarım saatten başlıyor. Saat ne oluyor? Her saat Fransa'da 8 saat 35 min. 8 saat oranda 9:35, 10:35, 11, 10:35. 10:35 aşk vatta. Men yanlış vatan. Если вы сегодня не промолчите, завтра уже некому будет вас защищать. Несип болса Allah bardır.
исчезают люди, фабрикуют дела, помогают судьбы, ломают судьбы. Это касается каждого. Оттуда. Не думать, что беда не придет в наш дом. Она уже идет. Она уже у нас дома. Почему должны считать наши мужья и сыновья? Ayağa kalmalı. Bir hükman başka yurtlan kovu yaşamağı ya için değer yanlış düşünmeyen vatandaşlar. Kattı diye. Yine yardımda da orta başta bir çıkış edilmedi. Ayfen agentin proyektin Avrupan proyektin yani Amerikan proyektin Rusiyan Fezben proyektin yeni planning proyektin emkime yeni plan. Hemen attım geçtik. Men çıkış ayttım bir gerek şeyli bir logika yok. Bunun aydanlarını ayttım. Men emkime proyekti. Senin dişine uğra. Men Rusiyan, Avrupan, Fransan proyekti. Ya men Fransa'da yaşayam. Men Amerika senatorun guluş ayttım. Men Amerikan proyekti. Ya men Amerika bakayttım. Men onun guluş geçip ayttım. Men Angliyan proyekti nişes kovu işleyen. Ondan men dedim men 4 tane Fezben proyekti 5. 5 tane guraman proyekti yani agent olup bilemek yani. Siz bana katı ulma haber yani. Men oraya men mümkünçülüğüm yok. Men oraya yani ösün bir hünermetten bu işte sebebi kaçan da bir agent olsun, belki devletin agent olsun, двойной agent değil ya da olur hem razvedkan görüyor. Trойной agent şunu çel bardı deyip mena öylemek, eşit görmek. Siz olsa 5 devletin agenti deyip aydılar. Yani şu orada bir devletin yani bir devleti unuttuğum Japonya'nın agenti bot bilermen sebebi men günlü yani turmuş geçen hepte de 3-4 böyle tatamide yani Japonca uğurlayan harcımı matrete bir topa Japon tekniklerini attanlar yani mümkün o yerde de siz beni karalap bilersiniz. Son için 6 devletin agenti men bol bilemek o mümkünler. Ola bir ikinci ileride ünitvertemez men TikTok'ta efir atmaya başladım. Birinci günden şuna çeldi ve Türkmençe uğurlayan ve diğer halk bilen halk gösteriyor. Biz kurbanlığa karşı diğer hareket ediyor. Başka da adam oluşlandı. Dava, cennet, beylik, eylik oluşlandı. O zaman biz demek halkın agenti olacaksa. Hakikaten biz halkın yani prezentatörü çıkıp önüne çıkıp şu problemler vardı. Şu nehir korumalı. Şu halk nehir vakti yaşamalı. Şu nehir programları etmeli. Şu halk nehir öz azadlığını almalı. Nehir nimet almalı. Değil şu vurunu. Onu bir halkın agenti olacaksa. Sizin düşünceniz bu. Ve şunun için agent yok. Agent öne çıkılmaz. Agent yüzünü koyulmaz. Bir de agentler kopyalıyor. Hatları, komentarları öne çıkılan oklar. Efire çağırıyor onu kaç gidiyor. Selamun aleyküm vatandaşlar. Allah yardımcı olsun. Aydınımız olsun. Это не политика, это вопрос выживания народа. Просто doğru değil. Bu siyasette bir doğru bizi yani canımızı halas etmek doğru diye. Сегодня страдает простой народ, завтра те, кто служил системе. Как добрый. Никто не страхован от репрессий, даже те, кто в погонах. Men Altan Muradağa seni neyle alayım? Men her sırkı vereyim. Her şu sırkı boyunca geleceksin. Kim efire gelecek olsa arkadan, arka botların nemesi tapağı yok. Kim gelecek olsa yine men alayım. Neme diymen, alan ok, öyle uğraya da diymen, yine arkadan nemeleri, emkemeler gelin, problem yok. Men yani size efirlerin bizim çıkışlarımızda ben şu efirde yani gürleyebilirsin yani şu sılkı verdim şuna basında gelmedim. Adınızı o ütködün gelenimizde yani yüzümden gökülme. Kamera bir tarafa başka bir tarafa uğrup dursun. Sonra ne dersin? Yüzünüzü gökülecek olsanız öyle işine. Бердмухамедов ведут политику уничтожения собственного народа. Это не управление системой, это уничтожение людей. Это система для уничтожения людей. Они выстроили систему. Yine parahat, arkadan bot geliptir.
TM Limited arkada bot gelipdir. Sizin hani yani arkadaňyzyň ideýalary, hani arkadaňyň näçe çykyş edip men bir gerek arka botlary göremek çykyş edip men arkadaňym ine şunu etdim, bunu etdi, onu etdim, bunu etdi diýip ýa-ni aýdýan. Ýok. Dine türkmen telewizionyny ulu aýlaga ýaňçy. Hani senin ideýaňyzy gollap bir çykýan ýok. Arkadan ideýa etnäme? Korrupsiýa, keypet ýaşamak, aýdym aýtmak. Ine ideýa. Şunu gollap çykyş etdiňiz, siz bir sandyk akmak adamlar. Teň watanyňdan gelip edip gökeräýde beýdip bir ýerini gorap bilýän bolsaň, gelip özüňi gora. Ine sen egerde şoňa gahryman bolsaň Lexus, ine men otyl Fransada, Ýewropaň islenip künjüň aýt men barýam. Ýek özüm barýam. Şu şöýden goşunyň bilen gelýär. Sen gorkýan. Näçe? Bäýerde kanunlar ýörýär. Bäýerde biz sizi derhal arest edýär. Sen o bir kanun, bandit döwletde, banditler bilen ýüşüp gelmeýän gurlaşan ýa-ni. Ona ýaly bolsa, siz menden güýçlüler, gelin men bilen gurlaşyň da. Men 5 ýyl çykyş edip ýörüm. Gelin gurlaşyň da men bilen. Gel bäýerde ine gel Türkmenistana. İnşallah barar ve seni ýalaklar tutarız. İnşallah. Ine Celal Berdiýew, TM Limited akabotlar hoş gördük. Esselamu aleyküm. Hoş geldiniz. Assalamu alaikum. Wa aleyküm esselam. Gowmusyňyz? Murada umut meýagdaýlar. Gowmy? Watandaşlar assalamu alaikum hemmäňize. Haýyrly jumalar. Aýdanyň bolsun, sizin hem haýyrly jumalar. Nesip bolsa Türkmenistanda bir näçe wagtdan ine bir tagada galmaň. Yürüyüşe gaşýat, yürüyüş bolmaly. İnşallah bizim halkymyz galar ve ýürer şu ataly ulgyzy aýrar, tutsalar we jogapkärçi çeker dip arzu edýär. İnşallah. Öz pikiriniz bolsa ýa-da halkymyza motivasiýa berjek bolsaňyz ine häzir wagty geldi. Aýdyp berersiňiz. Murada ilk bilene sizi gollaýanam. Awa işmizde üstünlük arzu etýän, jan taglyk arzu etýän. Sağ olun. Halkymyzy gollan. Şu işte halkymyza hükman Bolýan menen bir çağırış etdim videolar çekip. İnşallah halkymyza ýeňiş arzu edýän bu. İnşallah nesip bolsa. İnşallah, inşallah. Eşitdik ýanky çağrışyňyzy köp sağ olun. Ýurdumyzyň rowşan gelejegi hak ýollan ýörenler bilen ýagtydyr murada. Aýdanyň bolsun. İnşallah. Gollaýanlar tagan. Nesip bolsa çünki Berdimuhammedowler diýip bir iblis tohumdan bir ruhsan halat etjek bolýar ýurdumyzy. Gatda oldu. Nesip bolsa bugun bolar inşallah. Bulan ýykylmajak rejim hemmesem ýykylýşyny. Olaram ýykylar. Olaram ömürlük baky gelmedi. Allah jan görüpdir hemme zady. Hemme haksızlıklar görüpdir. Bizi synaýa, olaram synaýa, bizem synaýa. Inni nesip bolsa olaryň soňu geldi. Men şeýle düşünýän. Halkymyz agzybirlik bilen, mertlik bilen, batyrlyk bilen şöýde edermenligini görkezip, kimligini, aňyrsanyň taryhyny, kimligini, Oğuz hanynyň gaýtýanlygyny, şolaryň Oğuz hanynyň neslidigini bugun suwd eder inşallah. Men ýene bir aýdasym gelýän zat şöýde arkadaşlar şolara da aýdasym gelýär. Wagtyňyz barka gaçyň şu wagt arkadaşlar. Gatda oldu. Çünkü haramda size bilet almady. Gaçmak üçin taýýarlyk gördü.
size onu bilet almadı. O siz taşlap gidýär ol siz näçe ýalakaly nirni ýalasaňyzam peýdasy ýok. Sizi ulanyny bu neçen ulanyny siz ulanyny her hil etip ulanyny. Nem sizi ýanyna gider edýän size bilet ýok arkadaşlar. O şu wagt näl gaçyp bilýän bolsaňyz gaçyň. Sebäbi halkyň gazaby erbetdir. Sabur käsesi dolandyr bu halkyň. Türkmen halkynyň nirinden kim ejip pes ýer wahany aýdyň. Gaýratlyň agza gelinde aýdyň men gepleşjek siz bilen yüzbe-yüz. Yüzüm açyp bilenmek ýöne men yüzümi açan wagtym netip bolsa wagt geler onam açar netip bolsa. Hawa. Ya bolmasa da gaçyp ýetişmeýän bolsaňyz halkyň tarabyna geçiň. Bağışlanmak isleýän bolsaňyz. Onsoň soňky tüýkülük sakkal edmez diýipdir ata-babalarymyz. Pişman etseň soňky hiç bolar. Şoň üçin edil wagtyňyz häzirem bagwaty halkyň tarabyna geçiň. Ol menmenlikden hiç wagtam ýol almaýan arkadaşlar. Hiç wagt ýol alanam ýok menmenlik bilen menmenlik etip. Şoň üçin halkyň tarabyna geçiň-de öz çagaçyklaryňyz üçin ýa bolmasa agtyklaryňyz bardyr. Şolaryň gelejegi şolaryň awra üçin eden ýalňyşlyklaryňyza toba ediň şu wagt. Puşman olarsyňyz. Soň planyň çagaty sämäý planyň agtygy planyň kakasy. Ya planyň näme sämäý diýip siziň çagalaryňyz siziň nesliňiz şol erbet nemede ýatlanar. Gowmansoň size şol. Şoň üçin ýalňyşlygyňyza puşman ediň şu wagt arka. Şu wagt bağışlanjak wagtdyr soň ine bolmaz diýen zadyň bolýandyr. Bu dünýä bu. Senki menkide mal mülk hemme zat Allahyňdyr. Diňe Allahyňdyr hemme zat. Bolmajak diňe Allah Taala boldur bilýändir. Sen bolmaz diýme. Hemme zatdan bolýandyr. Şoň üçin ýykylmajak diktatorlaryň baram ýykylýar şu neçenni. Ene aýdaly meselem. Ene Başar Asaddan masal alaly. Ana şol Orsiýet Putin gollap durdy. Men Ors halkyny erbetdi biljekkäm. Ors halky olaram bir halk biziň ýaly. Ýöne şolaryň ýolbaşçysy Putin ana ol diktator. Diktatorlaryň ulusy şol. Bu samsygam biziň samsyk haramdagymyzam o köpegi. Ene şonu diňläp, şondan medal alyp, şoň nemesi ideýasy boýunça ýöräp, özüne ideýa da ýok, haramda. Ana şeýdip neme edip berene şol Putin Başar Asadam wagtynda gorady, gollady, oýan nemelerni etdi. Peýdas boldum şoň. Arkanda dura bildimi? Özü zor ayakdan bu adam. Uruş bilen başagay. Ana Başar Asad näetdi durdum kürsüsinde. Ýöredi bildimi? Kakasynyň mazaryny siýdiler, otladylar. Awraýym şol. Şo dine de bolýarmy özüňize geçdirýärmi şonu? Sizden bolmarsyňyzmy şolar ýalak? Diktatoram bir diktator gollanam bir düşünseňiz. Şo diktatoryň siz imitlendirýäňiz. Siz imitlendirmeseňiz şonu siz ýalakaly edip beýlesin ýalakaly edip şondan bir alawaý medan aljak bolup şeýdip ýalakaly etmeseňiz. Şol diktator şu neçen durar edýäňizmi? Bir wagtlarga bir wagt kül bolardy, pytyrardy. Ýok bolup giderdi. Siziň ýüzüňizden bolýar şol ýalakalar. Arkadaşlar, siz aýdýan siziň ýüzüňizden bolýar. Indi şol şunça zat etdiňiz inni sähel wagtyňyz wagada menmenliginde bağışlama soramasaňyz halkdan, soň halkyň gazabyndan hiç kim sizi gutar bilmez. Ýalňyz gutarjak Allahdyr. Allah da siziň dadyňyzy onu diňlemez. O sagat, o pursatlarda Allah da dadyňyzy diňlemez. Çünki sen Allah Taala hak ýol, adalet ýol bolsuňmy? O sen dadyň diňlemeýär. O Allah jany.
Wagtyna ýydyň, içdiň, keýip sapa turdyň. Allah diýmediň innem o wagt Allah diýseň sen Allah bagyşlarmy? Allah sen dileň o wagt kabul edermi? Etmede. Şoň üçin halka erwetlik etdiňmi? Diktator gollap ýalakalap. Erwetlik, zulüm etdiňmi? Sen şonça zulümler etdiňmi? Inne şu wagt sen şondan bagyşlap ormal wagtyňyz. Isleseňiz bagyşlaň, menkä bir teklip. Ýöne soňky tüýkülük ata-babalar bilen aýdyşýaly sakkal edýänler. Soň puşman edeňiz giç bolar size. Soň çağılaňyzam planyň näme diýip tanalar. Köçe çykma ýüzi olmaz. Utanjyndan ýaňa. Murada wagtlança men aýtjak zatym şulardan barat. Ýene ne diýip bola koşan deterler. Taňry ýalkan köp sag bolun, minnetdar. Öyle, sağ olun. İşli olsanız çıkılacaksınız. Sağ olun köp. Yine hormatly izleyijiler, комментарий yazın. Очень многие пишут комментарии, пожалуйста, пишите комментарии. Сразу видно, что это очень важный вопрос для нашего народа. Очень много комментариев и в ТикТоке, и в Ютубе. Пожалуйста, пишите. Öz kommentariyanyz bilen häzir bizim halkymyzy podдержка edin. 1 saat wagt galdy. Allahjan, Hudaýjan bar türkmenleriň ata-babalarının arzulary ine häzir amala aşyp biler. Biz aýryp dädim biler we bir gerekde hemme zat çalyp biler. Bir gerekde täze ýol bilen biz ýöne tarap gidibiler. Şoň üçin ine geň görmeler bir topar arka botlar geldi. Bir topar bir biderek zat bolsa zat bir logika ýok zatlar ýazýarlar. Onu ünsürem yok bir dine şoň arka botu bilen ýagny arka dağı bilen işimiz var. Ya şol adamyň halka ýetiren bir topar günäler, bir topar ýanky kynçylyklar salyp, agyr ýagdaýa salyp halky bir topar genotsid edip halky agyr ýagdaýa salan üçin biz şunu tutsak. Gurbany Berdimuhammedow ýöne ölmeler, ýöne gaçmalar. Biz şunu tutsak etmeli. Şu jenaýatçy näçe adamy ykbalyny agyr ýagdaýa salyp öldürdi. Adam öldürmek üçin şu günde eline yaralyp öldürmeler. Şoňa bir şert görüp mümkinçilik 34 ýyllap öýden ölýär. Rak bolup, kesel bolup, öýüni atyp poýazyň aşagyna mümkinçilik tapman. Nirde başurýardy? Ýagdaý Lewap welaýatynyň migrasiýa gullugynyň öňünde gapsyna turba bar, uly turba geçýär. Şondan öýüni atyp ýaşawylan men başga mümkinçilik ýok, men daşda çykyp bilemok, maňa viza bermediler. Nirde başurýardy? Ýaşawylan. Şo ýaşawylan bir gelmen maşgala bolanmasa 4-5 saat boldy. Bizim demografiýa soraglarymyzy çözerdi. İş güç bolardy bize. Akylly güç bolardy. Mümkin 11 çempion bolardy. Mümkin 11 alim bolardy. Şol çağalyň. Mümkin şu maşgala beýlik maşgala kömek ederdi. Bir topar ýanky ýylly ýaýranýaly mümkinçilikler emele gelerdi. Ine şol bolan öýtmez. Şonu görenler maňa jaňa diýýär, maňa da ine şunu kotda foto, nurutlu. Men YouTube'da gördim. Näçe şu zatlar bolýar. Näçe şu ýaş olanlar özüni poýagyna aşağı taşlaýar. Maliýat aýdyp öýünler, asýarlar. Seýdim bizim ýaş çağlarymda, mektepdäki bilim bolmanda, paýhas, adalet, wyjdan soraglar öňe goýulmanda, çärden çäre gatnaýan, çäre baran maşynçylyk bolýar. Çäre etmek eýem çağa maşynçylyğa sokmak. Näme işi var çağa bilen 4'te danda onu nimek yani. Çäre näme işi var şoňa? Çäre çeýelýärmiş. Boş baklaşka prezident gelýärmiş. Şoňa ýanky arkadaş şöhrat alawanyz. Arkadaş şöhrat diýip Massovka. Massovkanyň 250 000 sany işgäriniň var hökümetde. Massovka. Baran ýeriniň hökümet işgäriniň vekilleri var. Massovka çağırıp üçin. Ya ol Putin'e diýip 4'te gol çağırjyklar nimeleri yok, paltolarda atlar yok. Ýuky nimede Gurbanyň gelýär şöýde gow geýnikli paltolu ýyljak nimeden çykyp Putin aşaýa. O tekin 9 ýaşly çağırjyk günäs näme? Ýatyrman onu 4'te Putin aşaýa. Putin kimden bilen ol? Näçip şuraya oýun otguda atlar edýär. Näçip halkga ýenýär. Ola ýöne koýda. Bir topar adamlar basılıp gidiyor. Bir topar adamlar öldürülüyor. Yine invalid olun.
Maňa da habar tutdy. Talyň efirine gelip alyp gitdiler, vurup öldürdiler. Indi men bir zat düşünmek, şular KPZ ýa wagtda näme alyp gidende ýürükde gelip urup giden adam bar eken. Oňa aýlyk berýärler. Maska ýaýyp urup gidýär. Ya da polisler vurup ýa-ni öldürülmede ine ýürükde urup giden adam bar eken. Ey bular karratyny faşistler ýa-ni oğlum öldürdiler. Biz bir zat etmeli. Bolmada beýle. Ýazın kommentariýada öz pikirlerinizi kynarman. Egerde teklip berjek bolsaňyz şu Ünferin şu Telegram'a ýazın, Telegram Savaş Kurbanov MK. Şoňa ýatsaňyz görürsiniz tekliplerini, gowy bolsa bize sizden teklipler hökman gerek. Люди готовы находиться в депортационном лагере, лишь бы не возвращаться, потому что знают, возвращаться некуда. Экономический кризис, нарушение прав человека, страх за будущее детей не позволяет вернуться. Adamı öýe gaýdatyp berip, deport lagerinde de oturup, şo ýerde advokat tapyp öýe gaýdatyp berenok. Gatda bolýar. Ullakan oğlun ölüme kellerine akıl gelmeyendir. Değerli istori. Değerli istori. Bizim näme hakda gurrun edýärmeden bilemok. Biz sana düşünüksüz temalar gurrun edýär. O näme? Adam haklary, konstitusiýa, jemgyýet ötüşi, adam dastoyny ýaşamaly. Sana o zatlar tanış däl. Şoň üçin birinji öwren şo zatlar, ondan gel kıymaman. Biz sana ýa-ni sen düşünjelerini giňeldir. Şuňlukça gynatan sen düşünjen gatyp et şunu urdu. Şoň üçin ya da gelle dinle öwren ne halkymyz kommentariýa ýa öwrediýär. Bizem öwrediýär, senem öwreder. Bize jemgyýet bolmasa Türkmenistanda biz ösürmýär. Häzir Türkmenistan şeýler näme diýerler? Her kim kommersiýa diýär. Her kim assalamu alaykum. Salamu alaykum, hoş geldiniz. TikTok'ta bir vatandaşımız geldi. Häzir Türkmenistan şeýle bir ilata dönýär. Ýani jemgyýet halk tarapyndan bir ilat tarapa dönýär. Diňe pul, diňe daşyna gitmek, işlemek, göwnler geçti Türkmenistandan, ruhlar düştü Türkmenistandan, ýaşap bolmak diýip. Diňe ýarlaklar, korrupsiýa diýenler, ýani rejim golýanlar ýaşaýar. Elbetde sen rejim gollap ýotur. Sana ýani mümkinçilik döredерler. Sen gerek sistema. Sen bolandan şu sistema dur. Ýöne ine häzir diýerler iş köp Türkmenistandan. 45% 2 milyon 1 milyon bolan adam diýerler. Gelsin Türkmenistanda iş bolan, işçilik. Häzir kunne 45% adama giden soň ofitsialna 4,5% işçilik. Ofitsialna. Onlar näme iş goýarlar? Ýewropada 4-5% işçilik, bunun 4,5% goýarlar. Ýagny biz Ýewropa ýaly bir döwlet ine şu ýaly 4,5% işçilik bar. Häzir gelsin 1 milyon. Görürsüňiz, näçe prosent işçilik. Şu gelen adamlaryň eger şu 4,5% işçilik bolsa, 45% geleni 50% bolýar işçilik. 50% işçilik bolanda döwlet bankrot diýýär. Ýykylmaly, täzeden urulmaly. Ýykylmaly ýa-ni döwlet ýok bolup gitmeli diýilýän zat ýok. Bir firma yapılsa beýlik taşyp dowam edýär. Şu ýaly şu döwlet, şu respublika, ikinji diktator respublikasy ýykylsa, o Türkmenistan dağı diýip bir topory ýa-ni arkadakly ýaşap bilen arkada bolmasa men näle ýaşaýyn? Döwletimiz ýok. O döwlet ba. Sen şoň ýa-ni wywyskasyny çalyş, ilaty sen öldürip bilen o 4,5 milyon halky. Döwlet ba. Diňe täze respublika orada täzeçilik derler bolmy. Döwlet dagar, eýdir siz döwlet dagçyk bolýaňyz, eýtçik bolýaňyz. Kim döwlet dagar diýär? Korrupsiýa. Kim döwlet dagar diýär? İçinde kanunları işletmeli. Biz mi? Ya şol arkadan zamanın adamları mı? Yani arkadan ferda. Şoň üçin bir diýen adamda bir logika bolmaly, bir zat tutmaly. Ene şoraýaly ýani nimeler bolmaly. Клан Бердмухамедов отмели очень много денег из казны Туркменистана нужно все вернуть в казну. Примерно они за 20 лет отмыли 15 миллиардов. Больше. Они отмыли около 150 миллиардов долларов. Надо это все возвращать. Именно молчание привело к беспределу. Власть Туркменистана никогда не несли ответственность ни за одно преступление. Doğru diyor.
те 15 триллионов долларов. Далее дяды Сюрманьярын Хашт. К сожалению, Туркменистан колония и кошелек РФ. Правильно. Туркменистан кошелек РФ. Yine her Türkmenistan öz qalını ada tatyadı. Xitay tatyadı. Yani aradan bakılar. Yine Rusya hep aktif demiyorlar. Bollu. Rusya istedik ne diye. Türkmenistan spetsoperasiya etşe. Prezident çalışıyor. Qalın alıyor. Hem de bir dövlet de. Nanın. Bir qoğu dövletin yol boşluğu bir biderek olsa derur dövleti ağlar ya. Yani ne olur getiriyor. Siz dövlet deyip arkada deyip zerdar deyip yani bunun çeyreğini deyip mi? Çeyreğini yaşap olun. Senin öyüne konkretna pul gerek, çörek gerek, konkretna nakar gerek. Çeyreğini doymayan. Çeyre halkın önüne yine biz dövleti östürüyak deyip alıyorlar. Neyemesini östürdün sen? Her objekt edinde den yardım oğurlayan. Men oğurlu edip yine seyredin, men arkin oğurlu eden kezzat bir korkudayım. Başka ülkeden zararım yok. Да, Туркменистан расходы кошелек Путина. Это означает, что Туркменистан негласно стал спонсором войны против Украины. Это точно. Мы сейчас работаем над этим. Даже сейчас Путин не может брать нефть у Венесуэлы, и поэтому вся нефть сейчас уходит из Туркменистана в Россию. Да, есть очень много сведений, что у нас нехватка бензина, солярки, это идет на Россию. Из-за этого, значит, у нас нехватка. Сегодня идет перестройка мира. Сегодня, как никогда, нужно уходить и заявлять о своих недовольствах. Абсолютно верно. Сегодня структура, архитектура безопасности мира меняется. Раньше она была выстроена вот так. Теперь будет по-новому выстраиваться. Все разрушилось. С развалом Советского Союза, с нападением на Украину, России, все поменялось. Теперь только будут цениться и выживать те народы, которые будут стоять за себя, стоять за права человека, стоять за свои права. Всю диктатуру породил Путин, он всем давал оружие, давал волю на беспредел. Да, Россия своим геноцидом и оккупационным уничтожила цвет нации. Хан Бердмухамед продолжает это делать. Поверьте, вот у нас при Советском Союзе была интеллигенция туркменская. В 91 году, в 93 году Ниязов ее разбил, уничтожил. Курбангулы делает так, чтобы они вообще не появились. И новая интеллигенция не появилась. Сейчас вот туркменская новая интеллигенция, ярлахлар, yazıcılar, şahriyeler, televizyon çıkış eden hangi başka intelligensiya? Hani halkın içinden çıkan intelligensiya yok. Ahmet Apar diyemeden başkası yok. Hiç kim yok. Beyleki aktivistler hem yayılına çağırın. Men iyi verdim yani sılkanı tevehadır katı ir. Avrupa'da saat 8 pardon 9:02 her kim işle hadır ir yine yarın saatten bir saatten gidip başlarlar inşallah. Я требую в дальнейшем от России выплатить ущерб $1 миллиард за предпредел и геноцид, который устроили в Туркменистане. Вы понимаете, что кризис внутри страны, а не за ее пределами. Что именно внутри страны люди не могут жить достойно. Поэтому нужно выходить, чтобы показать клану, кто хозяин страны. Абсолютно верно. Комментарий YouTube'da katılıp ben himmetini okuyup bilemem. Оскорбление используют только те люди, которым больше нечего сказать, ничем оперировать, нет инструментов честной борьбы. Абсолютно верно. Нет аргументов, нет логики, не знают, как отвечать. Yüzlerimi sarıp çıksınlar mıradağa, ölülerin arkayın doyur yani. Okey. Hurmatly dinleyijiler, men yine bir gelip bizim halkımıza yüzlenyen yine 30 minuttan biz yürüyüş etmeli. Mescitlerin önüne baran adamlar yüzlenyen, eğer beni eşityen olsanız, yine TikTok'ta primoy efir gidip dur. Beni eşityen olsanız, kıyın görmeyen yanındaki yoldaşlarımız bilen bilece kıyın görmeyen siz halk olup köşke taraf yürüyüş etmeli. Eğer de bir şu halkın yürüyüş ediyeni görsek koşulmalı. İyidine 10. yatta 100. yatta koşulmalı. Biz halk olup ömür etmeli. Biz şu edek almasak
Biz köpegler. Şoň üçin biz durman öz haklarymyzy goramasak bizi gorap biljek ýok. Bizim haklarymyzy gorap biljek ýok. Indi men TikTok'taky kommentariýalara okaýyn. TikTok'ta da arka botlar çözi. Ýaşyl bizim ýaşanymyzy okumadym. Soruma jogap berdi. Sen Ýewropa bot diýärmi özüňi? Ýewropa bot. Men Ýewropa bot bolsam, men Ýewropany size ýanky arzu ederdim. Ýewropa her sözüne Ýewropa diýerdim. Ýok, men Türkmenistanyň halkynyň adamy we türkmenlere ýol göstermek üçin, türkmenleriň fokusyny dogry ýola uratmak üçin ne kömek edýär. Vatan üçin, ýurt üçin çağıran geljek üçin öňe Allah biz bilen inşallah ýeňişe argaldy. Gurbanyň itleri sizden bärde sünnük ýok bolun ustaýdan. Samsak ýoly agaýyp bilen ogluk etdiňmi? Onu näme etdim men biznesmen. Men hemme pulum daşyrypda galanmam Türkmenistanda. Bu galanmadan diň investisiýa etdim. Ol hökümeti işler, men hökümeti işlemek. Näme men onuň hereket edeyim. Eger men şonu bir zat eden bolsam, hökman men ýanky çağırdylar, hökman meni ýanky janaýda çağırdylar. Diýen zadyň bir samsyk geldi galno ýar bir diýen zatdyny şonu siz ýanky Gurhan diýip şonu dogry diýip aýdýar. Olar bir kelleti bilen. Näme samar diýär. Ola men ykbalym üçin bir gurunlar we bir ýalan. Hiç tatmına ondan eşitip onu alýarlar. Bunu gurlap ýatyr. Malda sağım durmak yok. Durmak yok hiç wagtym. Onda näme üçin halka boş zatly gurun we ýa halka borajakdy diýip halka azap götürecek bolýar. Inen Lexus'na go maşynyň adyna maýyp. Özüň näme adamlaryny bilemok. Gerek. Şu adam Lexus diýen adam näme diýär? Onda näme halky ýa-ni olat ýa-ni azap götürecek bolýar. Ünsür. Gelin seriden şu mutala, şu gato mutal. Ine bir 10 adam dur. 10 adamın içinde bir 2 adam gel, 8 adam taliya. Vur ya, bıçakla yüzünü çalış ya, yani cühtünün pulunu al ya. Bununla yankı, şol 10 adam 3 yavru şu gel talak dedi. Şimdi şu taliyana hiç atyan o, yankı. Bizim şu talpanın içinde derler, kıyınan tamam. Ben daşınla, o daş yerden kıyır var ya. Durman o, vurmuş onu ya. Öz hakkınlarını koğran deyip. Şimdi şu adam aydı ya. Sen näme şolary ýanky urulýan adamlary öňüň ýandy. Näme şolary ýanky näme diýär şurada? Azap göküzü. Ol azaplykda, ol gurup talap durur, olun haklaryny ýyp durur. Olun hemme zatyndan alyp durur. Biz gaýtyp şonu durjak bolýar. Düşärmi? Logika. Men aýdýan adyma düşärmi? Bir açyk beýnini işlet, men aýdýan adyma aljak bol. Bir kösünüp durun halka biz yol orkadýar. Biz onu oda tamdak. Egerde biz onu oda atýanmasak, onu kim şu oda diýär? Sen arkadan diými? Hemmeler pistoletikler berip, ýa halka çöldürýär. Onu şu oda diýen aýballa. Halk biçiň. Sen häzir halky gezip bertin, gıynan bertin, arkadagy çokup ýörbertin diýip aýdýanda, onu sen aýdýanyňda logika ýok. Bizde gat argument logika var. Sende hiç adam yok. Arkadagy ýer ne ideýaňyz var, ne nemäňiz var. Ýöne kim öňe çyksa watan dönügi, ya hökümetden pul oglady, ya da agent, ya da ýene bir zat, siz başga diýene dadyňyz ýok. Ine bizim bir topar argumentlarymyz var. Sizin başga diýen zadyňyz ýok. Okey. Like basın, hormatly izleýiçiler, teýäri ekran durup bilýärler. Durman like basın. Kim seýredýän bolsa 118 adam efirde. Kim seýredýän bolsa like basın. Men häzir YouTube'da kommentarlar aýdyp geljek, ondan sizde ýene aýdyp geljek. Murat Gurban, sen erkek bilen nikalaşdyň ha. Näde? Netçide söýledim. Ey, kelede gidelim. Siz ýaly bizim maşalamyz var, çağıramyz var, biz sport edýär. Ýolbaşy bolýar. Bir topar zady alyp barýar. Siz ýaly. Şol biz özüňizden deňişdirmeýän. Hakymyz
Ýöňe hakymyza talap edelim. Botda çoldy diýene, diýmek biz bir şunun nimetini ýüreginden tutduk da. Şoň üçin aýdýar. Gurbanyň häzir ýakasyndan tutduk. Dagyrda oturandyr. Gidilip dagyrda oturandyr. Häzir barlak gören türkmen başyndadyr. Gaçjak bolup tamarygyň üstüne oturandyr. Halk galyp ýürüýşetde gün uçýar. Bize ýeňmek gerekkä gurban bolýar. Gorkop halk 1 kilometr ýüremeke şu ýok boldy boldy. Şoň üçin men halkymyza ýülenýän üşüp ýöne ýören. Biz prezidentimiz boljak, arkadaşmy boljak diýip ýören ýöne. Boldy bolýar. Polisler boşulur, MKM'de boşulur, hemmeti boşulur. Boldy bolýar, mesele çözüldi. Как и против условий была создана туркменская интеллигенция. Туркменскую интеллигенцию создал Советский Союз. После этого она не была создана. Она просто продолжается. Мы можем сказать, часть из них была гнилая, они убежали, разбежались. Но там были люди, которые и стояли, Ахзабирык создали, старались помочь. Но, к сожалению, связь с народом была слабая. Çäresiz korku aslında mecbur kalan halkımızın aydıp bilmeyecek sesi. Biz sizi hiç haçanam unutmarız. Tarihin sahifatına alınıp harplap bilen yazılar sizi münasip bakman aktivistlerine. Doğrudanım men özüm arda aydamak oğlanlar, aktivistler, ecir çekýärler, kösenýär, bizim kösenýär ýöne şunda da ýolumyzdan gidenler. Biz sizin üçin işleýär, şoň üçin ine hormatly ýerleşler. Näme sorumuz bolsa, aydın tankid edip bilersiňiz, ýazyp bilersiňiz. Спасибо за ваш труд, Мурат ага, и я молюсь за наше сопротивление режиму. Спасибо вам за то, что вы поддерживаете справедливость, честность, правдивость и, самое главное, свободу. Без этого мы не можем быть нацией, без этого мы не можем никто быть. TikTok'taki her nimelere ben okuyayım. Selamun aleyküm vatandaşlar. Allah yardımcısı olun. Sağ olun. Allah cenneti bolsa şuun hakiki bayram günü bolsunlar. Musulmanın bayram gününü gündür şu cuma günü. Amin. Amin. Tak, ini normal erkek bolsam Fransuz bilen ne kılıçtım diyemem. Şu adam şöyle diye berdi diye botlar. Şu Samsung okey. Uzayı dedim ya şunu. Pardon. Botlar çözüye ya kork yalar. Diye bu arkadaşlı var ya. Arkadaşlı yaşam bilmeyen adamlar da bulur, tezap bulma bulurdan. Ya bulur sizi var ha. Hemme da yankı alıp gidip biliyor. Hiç tatlanım kaydını maşenikler, korrupsiyoner maşenik gollayanlar kim bolýan sen? Sen eger bir korrupsiya ýurdu ýarp ýören adam bolsaň, onuň arkada Gurban Meret Murat bolup biler. Tapawy ýok. Sen şonu mani, şonu gollasaň, sen kim bolýan? Ýaz kommentarda özüň. Почему в тюрьмах насилуют женщин? Очень правильно. А мир молчит. Sen öýde otur, halk ayağa kaldyň, benim başa geç. Baş üçin herkedi diýerler. Bular bir zat herked etsen, sen baş üçin sen prezident boljak. Bolun prezident. Ýöne adat bolun. Bolun ýanky mejlisiň başda ine ýol açyk. Hökman men sen bolmaly zat ýok. Ine bolun. Ne problemi var? Ine bunun argumenti. Sen prezident boljak bolýan. Sen ýagny sen halky odat ýan. Sen oturup daşaýykdan bizim döwletimizi bir zat etjek bolýan. Ýanky MKM'nin metodikasy göni. Näçip ine bizim ideýalarymyz var. Näçip şu ideýalarymyza sen ýanky pardon. Men häzir nimem bitdi ya şunu düzelin kameram. Barmy? Ya kameram işte bu ne yapmıştım?
Okey. Yazılan komentarda men komentarlarınızı okarım. Ne deyip bolsa. Okey. Okey. Hmm. Eşitýärmi? Tamam. Eşitýärmi? Hawa. Men eşitýärmi häzir? Hemen güler. Так, комментарии okuyan. Я хоть туркмен и нахожусь не на родине, но я молюсь за наш народ. Спасибо. Мы все молимся, поднимаем кулачки, как говорят. Bugün uğrunda bolsun. İnşallah mümkünçilik var ılgalıyım. Komitet var. Komitet hem vaqtdan var. Bugün ilkinci gerek karşılık alır. Hak doğru diyen bize karşılık hükman gerek. Biz karşılık olmalı. TikTok gelgen TikTok'ta hem sorunuza cevap verecek. Narod живет в страхе, а власть в роскоши. Minnettar size, sağ olun, özümü gelmeyecek bolsaň bizim köçe çıkmaly. Ferdim, bizim hemmemiz köçe çıkmaly. Menem sizem hemmemiz. Binatam biz şu ýerde de bolmasa birinji hatarda bolardyk. Şu siz şu ýerde mi? Siz çıkmaly. Sizin kanunlaryňyz bozulýar. Siz çıkmaly. Ine men şu günde kanunlarym bozulanok. Men kanunlarym üçin, haklarym üçin görüşýän. Öňe düşeklämi sen ya online oturjakmy? Men online'da oturýan temin Türkmenistany bar bilemok. Men maňa gadagan barmak. Boş gurrun. Näme biz gurrun edemdik, biz size ideýalar berýän. Men ýalňyza ýene bir ideýa berýän. Ine siz bizim bilen gidişjek bolsaňyz da akram botlar. Berdim. Sizin bar bilýäniňiz watan döwrüni. O ýerden daşdan daş atma, bizim halkymyza oda atma, hemme soruňyza jogap berdi diýär. Asuda atmanymyz var, oňa da jogap berdi. Ýene näme diýär? Ýene näme diýär? Ay gülýar Türkmenistan özüp öňüp ýör, arkadamyza şöhrat. Şöhratymyza şöhrat edin. Arkadamyzy alyp ötägidin. Goýun bizim Türkmenistanyny. Biz şu sorulara jogap berdik. Ine bizim argumentlarymyz, ine şu bizim argumentlarymyza bir zat diýip bilseňiz aýdynlana. Ine birinji bilen bize adatlyk gerek. Bam adatlyk Türkmenistanda ýok. İkinji bilen bize adalatlyk gerek. Bam adalatlyk Türkmenistanda ýok. Adalatlyk Türkmenistanda bar diýsen, o näçip sen prezidentin gaçyp ýör? Näçip halka jogap berýär? Näçip ýagny bir topar adam TikTok'larda şoňa ýüzlenýär bolan olumly mesele söylenýär. Näçip biz bir topar materiallar okuduk, hiç netije alnanok. Näçip daşowuzda köçede ýaş gyýdylar tutup reketirler urýardy, video ýalňyşlap alyp goýberýär. Hani prezident? Hani döwlet? Hani hem polis guluklar ýokmu şu ýerde? Şu ýerde bir adam bir komentar ýatsa ýerin aşagyny tapýarlar. Näçip şu zatlara görüşlenok? Ine bizim argumentlarymyz. Bize konstitusiýa işlemeli. Bizde haklar bolmaly. Biz ýürüýüş etmeyene dol hakymyz bar. Konstitusiýada ýazylgy. Näçe şu bolanok?
näçe biz haklyzady etjek bolsak odat ýaňyz ýaňyz. Haýsy ot bolmaly? Onda konstitusiýa ot bolýar-da. Ya siz boyuna ýaňyz konstitusiýany depkilep, şu arkadagy depkilep ýörenlerni. Şo bolýar-da senki. Bizim ideýamyz halk ötürmek, ideýamyz halkyň mümkinçiliklerini unutmak. Hemme konstitusiýan haklaryny ulanyp, haky ötürmek. Hani Gurbanuň ideýet nähili? Döwlet, halkty döwlet ýokdur. Sen o halkyň ölüp dur, çykyşyk gördüňmi? Gynançyk birlik gördüňmi? Beňip gördüňmi halkyň bilen? Sen halkyň sana ýüldeniş bar nädýär? Bir ýeri bilen duş gördüňmi? Ýüldeniş duş gördüňmi? Gorkýan sen. Gork diýeninde şu öz arkadaňyzdan soraň. Ine bir topar goşunlary bar, 35 000 tane goşuny bar. 9 000 tane emhemet bar. 14 000 tane polisi bar. Halk bilen bir adam bilen duşman gorkýar. Kim gorkak? Bir adam bilen duşman gorkýar. Bir tane reporter, jurnalista toğru jogap bermän gorkýar. Açyk halk bilen gürleşmän gorkýar. O nähili lider bolýar? Maňa düşündüriňizde men düşünemok şoňa. Ine bizim ideýalarymyz. Adam gymmatlyklary, kanunçylyk, adalatlyk we Türkmenistanda mümkinçilikler. Ine bizim ideýamyz. Hani indi arkadan ideýetini ýazdaşýardy. Yok. Boş. Onun oğlunun ideýetini boş baklaşka. Kakymyň boş ýoluna barýan. Ondan bize boş durun diýmem. Biz realna, fiziski ve intellektualna alt biljek zatları tutýar. Sizin tutýan zadyňyz boş, fizik taýdan bada ýyzy boş, kellesi boş. Şaň tapawdy. Düşünmeseňiz, kitap okap zady yine var düşünüyorum. Şeyden tak inni YouTube'a cevap vereyim. Gorku dine Allah'ın bolsun bendesinde gorkuduğumuz gorkuyumuz bolmasın, komitet bolsun, parlament bolsun, prezident bolsun, kim bolsa şo bolsun, urun bizi hizmet etmeli adamlar. Olur yani bizi gorkuzmalı adamlar da döwletimize, halkymyza hizmet etmeli. Halkymyza son döwletimize. Ne sen Kasa Maýdanynda men halkyma, watanma gulluk etmeliyim. Hiç wagt watanma, prezidentime, o 10-njy ýakty halkyma däl, ho. Sen watanyň, prezidentiň hemme zatlaryň ýok halk bolmasa. Şu Türkmenistanyň hemme halk çykdyn, halk ýok, watan ýok. Boldy, şo. Tamam. Şuňa tapawdyny. Siz Allah'ni soňky ýerde goýýaňyz, ol bir pisçigi ýa bir maşyny birinji ýerde goýýaňyz. Şol maşyny çökünýäňiz. Yok Allah çökünür. Düýü şu Allah. Şu hemme zatlar dürüdün. Şol ýaly döwlet dürüdün şu halk. Halk olmasa hiç zat yok. Sen prezidentine hiç kim gerek, hiç kim salamlaşmaýarym. Gürleşmeýän sen kimin prezidenti? Boş ýeriň prezidentimi? Boş ýer bolsa biz aljak diýip ak goýýar ýaly. Bol döwletem ýok. Boldy. Şoň üçin siz oýnatmaýan halk bilen, halk güýjü bilen, halkyň haklary bilen oýnatmaýan. Polis, MHM, ýa-ni prezident, onuň kagaz maşennik oýnatmaýan şu zatlar bilen. Men keýpini aýdamok. Şu halk, şonuň haklary, halkary konwensiýalar, şertnamalar, halkary gurumlar gorýar. Şoňa bir zat etgör, häzir ine Gurbanyň erkek bolsaň, şu bir halka, şu halka bir zat etgör häzir. Hemme ýerde guluňdan tutup ýa-ni giýjak giderler seni. Oğlum singi. Onam etmediler, telefona jaňa derler, genwerik gatşat ýagdaýda. Özüň ylgap bararsın. Atal oğul ve oğuljahanyň bu viruslary aýagymyzyň astyna alalım hem de wagtyna toňa gelmedik ýarlaklary tüýkülügimizde bogalym. Tüýkülmeden bogalym. Salam işinize minnet sorugy var. Eger şu hakykatan hem şoğlu bolsa halk elbette prezidenti çalışmaly. Teklip eder ve bu ýerde nähili çäre görülür. Şol barada aýdyp berdiňiz. Ine dedim, gatty dogry soru. Ine arkadan botlar sizem eşdin, size gerek bolsalar. Gatty soru. Arkadan botlar siz gelip şu ýerde bir aç bilim alyň, aç bir
cemiyet öttürmek meselelerine açık ötün temäli ösmeseniz erteki gün çalışmalar bolsa siz bara o muzykada bolursunuz. Tarih muzykasynda bolursunuz. Derdim. Biz egerde şu köşküne barıp şu ýerde arka dağlar kaçıp gitdi. Gülkünç zat ýöne arka dağlar kaçmaly. Kaçıp gitdi. Biz şu wagtdan hökümet döredýär. Wagtdan hökümeti kim bolar ýolbaşy? Ine şöyle barandan biri bolar. Wagtdan hökümet dörer. Şol wagtdan hökümet hükman suratda häzirçe hökümeti donundurmaly. O diýeni da döwlet ýumurjak bolýan döwlet nime ýok, o biz sisteman ýumurjak bolýar. Diktator sisteman ýumursak, täze sistema goýýar. Mysal üçin bir maşynyň tekerine zapças döwüripdir. Näme diýersin? Zapçasyny aýrypdyň ýa. Maşyn çoň bilen ýok bolan oga. Döwletem nähil ýok bolsun, halky wa bir topar institutlar wa, hökümet institutlar wa, bir topar ýanky territoriýalar wa, bir topar on borçnamalar wa, bir topar kontraktlar wa beýlik döwletler bilen. O näçe ýok çykar? O näçe dagýa? O näçe ýok bolýar? Kellen işlem şu zatlar. Şonuň üçin biz wagtdan hökümet döredýär, wagtdan hökümet derrew ýanky häzirki hökümet bilen gülüş başlaýar. Siz halkyň tarapyna geçýäňizmi? Ýok. Tutsa. Orunmasary, siz halkyň tarapyna geçýäňizmi? Ýok. Tutsa. Departamentin başlygy, siz halkyň tarapyna geçýäňizmi? Ýok. Tutsa wagtlança. Diýmek bir adam şol ýanky wagtdan hökümete saýlap şöýe goýulýar. Şu ministersa, şolar boýna ýaýmaly. Boýnagan okmy? Halk bilen barýaňda hemmetini işden boşadyp başga adamlar goýýan. Narodny milisiýa, narodny polisiýa. Ine şeýdip biz halk bolup şolar zaminat etmeli. Egerde halka boýnagan meseleler näme garap bolar? Wagtynça tutsa, ondan işlerini uğrar. Wagtynça tutsa. Şol ýaly şol wagtdan hökümeti çağırıp, şonu boyuna edip, şonu hizmet ettirmeli. Wagtdan hökümet indi direktiwa bermeli. Näme etmeli? Birinji direktiwasy gurbanyň terdary, watan düşmany, watan dönükler diýip karar çykarmada tutsa etmeli. Onun jenaýat işleri, ýagny komisiýada bellener, komisiýa öýe çäre çykarar, prokuratura, adwokat bererler. Şo ýerde suud kadytyň üstüne suud edilir. Oňa çelli tutsa edilmeli. Boldy. İkinci, bir topar meseleleri çözmeli. Bizim pasportsuz vatandaşlamada derrew hemme ýerde dünýäde pasport bermeli. Oňa näme gerek? Miýdiň başlygy tutmaly. Ola olum tutsa edilmeli. Ortaň agent ol. Raşit Meredov. Orunmasarlary derrew предложение vermeli. Nähili bir şu pasportla kurup bilýär. Zahat etmeli pasport. Zahat etmeli. 5-10 gelýärmi? Hemme ýurtda türkmen ma bolsa, pasporty köýüni bolsa, türkmen graždany bolsa, derrew bermeli. Derrew diýenim 10 minutda, 15 minutda bermeli. Hemme prosedura geçirmeli. Çekmeliler. Bir ýerde, bir pasosyada, bir konsulsiýada eger biri ardatda şuraya bolýar zat diýse, derrew şonu arrest etmeli. Konsuly, pasolu arrest etmeli. Sebebi halka karşı gidýän. Halka karşı gidýän adamy biz arrest etmäge dogul hakymyz bar. Dogul şunu. Hemme zat döwlet, hemme zat halk üçin. Halka bir päýtge çykýar. Biri bir minut. WhatsApp'tan talip edeyim. Talip edecek diye şu talip alayım bir minut. Şeýle ýagdaýlar, şoň üçin halka kim pähkelçik berjek bolsa derrew tutsa edilýär. Wagtdan hökümetiň esas manyny näme? Derrew döwleti almak, ýol etmek, kanunçylygy dikeltmek we prezident saýlawy ylgam etmek. Prezident saýlawy ylgam edilende hemmeler mümkinçilik döretmek. Şu hem istenen adam gatnaşar ýaly. İstenen adam kandidaturyny goýar ýaly we bütün dünýä gurumlaryny çağırıp görkezmek. Birinji gedek Merkezde Aziýada öňkü postsovet döwletleriň arasynda birinji gedek türkmen döwleti hemmeler çağırıp açyk saýlaw geçirýär.
Şu biz açık taýlawny geçirip şonu tasdiklabilsek bolly. Türkmenistana investisiýa ýaly hem adam ýaly. Ýa halkyň prezidenti. İnvestisiýalar halka gelmeli. Bir diktatora gelmeýär. Ne şoň üçin Türkmenistanyň ýol açylýar. Ne şol adamlar wagtyn hökümet ýol boşdy we onuň orunmasarlary wagtyn hökümet dolandyrýarlar. Täze prezident taýlanýar. Täze prezident taýladymy? Ol yglan edýär meclis saýlawlaryny. Etraf, velayet, şäher, meclis saýlawlaryny yglan edýär. Biz meclis saýlýar. Hem yerlerde saýladyk meclisi. O ýerde näçe bar? 2000 adama oly saýlanýar. Olar saýlandymy? Indi olar karar çykarmaly. Indi şolar täze konstitusiýany oturup üstüne işlemeli. Täze kararlar çykarmaly halk üçin. Wagtynça hökümet çykarar. Deröw prezident gelip deröw kararlar çykaryp başar ýöne meclis bolan soň şo kararlar bağlanyp, düzelip, eger ýalňyş bolsa düzelip we täze kararlar çykaryp biz üst gitmeli. Ine gysgaça aýtsam şeýler. Men hemmäge çağırýan. Okey. Assalamu alaikum, hoş geldin. Talip seni TikTok'ta zaпрос etmeden alayım. Salamu alaikum terdar, gomu sana. Ha men ikinci efirde otel, men YouTube'da otel. Hem YouTube'da 7 kanal at baryan, YouTube'dan ve TikTok at baryan. Talip, sen niye de bana bir nime iyi ver, mesela alayım. Men öktülerle nime yapayım. Yedi adamma bir topar komentariy var. Biz devam edeli. Türkmenistan'dan näme haber var bolsa bize iyi verin vatandaşlar. Men bir näçe adamy haýyş etdim. Bir näçe adamy haýyş etdim habarlary iyi verin. Entek men görüp geçişim habarlar geldim yok. Ýöne näme bolsa bunu şu ýerde ýazyp berýärsiň. Az uzatman Talip Nuri ağa dağı niýedeka. Ulan ba salam ağam işinizi tutup menne sorama var. Okey. On jogap berdim. Minut. Gaty köp komentariy. Şoň üçin kyn bolmaýan sabarlyk edin. Durmak yok dinleme. Sağ ol. Onda näme üçin halka boş saatlar görüň berýän. Ýalňa düşündim ýaşy habaryň bolsun. Atalygy Berdimuhammedow şugun iyiden kabinleram ýanyna ýygnadylar. Okey, sağ ol. Aýdanyň üçin. Ýa siz özüňizi gorap bileňiz boş inşallah ýürüýüşe çykarlar. Özüm gelmejek bolsaň bilen köçek çalmamy minnetdar sizden sağ bolun. Boş bolun. Şu boşlardan ýadanlar niýedeka şu boş boş gurbanly ýalaka güjükleri sizde argaly inşallah. Gulapturun Ahmet Adi. Это уже не кризис, это системное уничтожение народа. Народ живет в страхе, власть роскоши. Бердмай боятся народа, поэтому уничтожает его. Удалить един боржи. Исчезновение пытки тюрьмы. Sen öýde otur, halk ayağa kaldım, senin başa geç.
Men hepsi başa geçmeli. Halk saylar öz prezidentim men turşam. Çünkü nasıl olacak Amir Malçı. Bir topar biderek doğunu. Ha. Tüh. Tak. Boş sen men ban ettim. Sen yine geldin. Görýärmiň? Sen bir zat öwrenjek bolýan diýmek, sen gelip ýanky akıllı kanallara gatnaşýan. Ol gowy zadyň alamy erteki günden fikrini tutmaýan. Sen ýalaka teklipde sylty berip bolýar. Okey, siz ýaly. Okey. Bu otlar gelipdir tuğulime. Emhemeler gurbanly ýyldan çağırıp bulary ýanky söwükdary kerke dedim diýip nime diýär bulary efire gelip bize nime diýär. Gelin. Ora ýaly siz geroy bolsaňyz, arkada bolýan bolsa gelin efire ine häzir YouTube'a gelin, islenik adama men sylty urat bilen. Ya TikTok'a gelin, gülüşeli. Gatqyn bolaýmasa. Bu zatda qyn ansat däl. Türkmenistanyň näme habar? Kimin habar bolsa ýazyň ýanky TikTok'da, ya TikTok'da Türkmenistanyna ýazyp bolýar. Internet barmy ýokmy şonu aýdyň. Bar ýere işlemeýär eýem. Страх их нет управления, когда вас является основным это преступление. Я şu habarın bolsan atalığı berdim. Hani şu ýylyň kabinleram ýanyna ýynapdylar. Elbette Libap şajo saat 12'de hekimin öňüne 25 adam çıkamaz gelmek isteyenler gelsin. Gelin şöyle. O haber ine Libap'tan çajo 12'de hekimin öňüne 25 adam bar ya sizden barın. Libaplar men ýeşýän bolsa kimin Libap'ta dosyalarla tanışkanlaşır olsa aydın 25 adam var ya, vurulmasın. Buna minnettarlığımız narkotiği yok etti. Minnettarlığımız narkotiği yok etti. Narkotik yok etti. Herhalde narkotik var tatlıya Türkmenistan'da. Yiyenler ofitsialne Venezuela transit ediyor kurbanlık ki. Afgan'dan Kirk aeroportuna getirip o yüzden gün Venezuela vuruyor. Herhalde yaptığı yöne inşallah narkotikler Türkmenistan'a geliyor. Olur narkobaronlar. Ben ne hemen gururunu edeyim. Ol sen üçün yaktılar, başta yaktılar. Ne yapıp yaktılar? Başta önkü narkobarotu yakıp dağılayıp durup üyeler aldı şola barodu. Üyeler at var ya şonu inmeyin. Adına fikir edip bilmeyen keser etti. Hatta orada düzülün dağıt olmaz. Bunu büdjet tekstler. Okey. Talip здесь наверняка. Esselamu aleyküm. Cuma mübarek. Allah'tan ses yok. Ses yok. Talib'e ala ağam. Talip alay ağam. Göremok ben Talib'i. Talip kal yokorik. Bana da yeni bir efirde oturayım. Hava ikinci efir. Şu gören bunu çıkarmadan. Bu halkı neye iliyadaydı? Galiya. Talib здесь. Aşgabatda erler golu yürüyüş edýär köşü mescidinden yürüýärler. Ine derdim erler golu adam köşü mescidinden yürüýäp durar. Berekerler ine bizim halkymyz. Baydaklar aldılar, tuğuleme, video alýarlar. Ýokla goýsan aýdyp başga bir ýerde Aşgabatda erler golu yürüyüş edýär köşü mescidinden yürüýärler. Köşü mescidinde üýsünler Mahmud Tisna. Okey, narkotikler yüzünde var boş. Okey. Men her tarihime can edeyim bir minut. Gördün mü? Bir topar nemeler yedi. Salamu aleyküm. Aleyküm. Sen efir açtın mı ya? Sen girilecek mi? Sen zaprosu uğrat. Zaprosu uğratma. Men her baryan yanıma. Davay. Bolya. Men baryan. Görüştük baryan. Zaprosu uğratır. Benim iki efir atlarım son
Seyretmenden her barayet. Ne hormatly izleşler, şu ýerde 147 adamma kyn bermän talybyň eferine baryn. Şo ýerde biziň hemmämiz gurulşar. Men hem YouTube'da efir alyp baryn, hem talybyň efirinde bolarym. İki tarapdan biz habarlar aýdyp dururuz. Şoň üçin hökman biziň bilen bolun, halkymyzyň durmuşy, halkymyzyň taryhy, geljegi. Haşine talybyň efirine baryn, men bu efirden çykmasam men onu bar bilemem. Vous imaginez Ama sen näme Sen hemmesini diýen sağ. sana düýe bilen bitti käbä gitti suwda adyp gelýäsmi bilmedi ýaly. Sana öňe çykdanym halka bilen aýdanymyz aýda sen bilmeýän bolsaň sen olur ýaly bilmeýän bolsaň. Oğlum. Adamlar Aslında doğru bir de Ben diýende yürüdü mü adamlar? Yürüdü mü? sen öňün çekip Salamu aleyküm. faydalı. Yeni Buradan bir men yere havarlar başlanıyor. nur bilen gepleşip Doğruca. Näme diýe agymda porogordan diye bildim. Men häzir şu ýerde sesini öçüren diýär. Maňa ses berini bilmän. Sen olanlar siýasatçylar hemmeten aldy bilen orowar ýa. Doğru. Anladım. Aldy bilen orowar ýa. Erdoğan'ım aldı bilen orowar ýa. Putin'im aldy bilen orowar ýa. Hemmeten gowany bolan aldy bilen orowar ýa. Haýt bir başka da ýa. Pitbull. Men kommentarlaryny okaýyn. Sen Ýa TikTok'ta bolsa, TikTok'ta şu talybyň kanalyna ýeňi şu ýerde biz Salam aleyküm millet. Wa aleykümselam. Üç bilen täzelikleri paýlaşyp duran ýa-da aktivistler. Aktivistler häzir talybyň kanalyna inşallah prezident problemalarını arda şikaýetine ilgiderli ferden bolsa gol bolardy. Emma men taram hiç bir arda ferden atdogry. Şoň üçin hatçyk ýa. Hakyky karşylygyny almak maksaty hem yerli vatandaşlar Gokman Allah ajal hasan girdi açık tutup olmaz. Yaşamak vaktimiz var olsa inşallah tesir etmez. Türkmenistan Nitürman resurslarına narod prosins bakayısal sütü bulunur. Doğru miyim tatlı zavtı mor bir uzak oldu. Dastorluya. TikTok'ta talip yukarı çıktı. Нельзя строить будущее на крови и пытках. Молчание убивает так же, как пули. Мы требуем прекращения пыток и исчезновения. Мы требуем справедливости и человечности. Ünferin. Häzir Gurbanlyk ýerden kabin çağırdy. Niwe öýüne hoppa. Kabin çağırýar, dawai beýdim, eýdim, nime diýip aýdýar. Göni baryp egerde milli lider bolýan bolsa, prezident bolýan bolsa, göni baryp halk bilen guruluşmaly. Näme boldy? Näme boldy size şu ýa çykarýaly? Bir guruluşan yok. Bütün dünya prezidentler halk bilen guruluşýar, bu halky ýok prezident. Halky ýok milli lider. Birinji bilen ýanyna çağıp gorkudyp, bakın burun öldürüm, hemmet edin diýip olar ýa urukdurýar halka karşı diýmek şu halk şu ýa düşman bolýar. Ýani dogrymy? Ýalyn kommentarda ötkünde. İş bilen ek bilen birinji bolýan da. Näme üçin şoňa düşündik bilmedik bir hemmämiz. Nice söýdi bu şey kroket. Agam o yerlerin köpsi bu zatlardan habary ýok bolmasa goşulyp ses berjekler ken. Indi habar bolmasa habaryny siz bermeli, biz bermeli, biz ýaratmaly şunu. Şoň üçin her ýerde aýdýar. Paýlaşyň efirleri, ketip eşitdirmiş olarak, dalsa boýlaryny eşitdirip ýönüp bir ýaýradym diýip biz aýdýar. Biz halk bolup ýaratmasak kim ýaratdy? Песни играет, они приходят ко всем сегодня активист, завтра обычные люди. Ваши дети тоже живут в этой стране, подумайте о них. Страх оружия власти, единство оружия народа. Если не остановить беспредел, сегодня, завтра он станет нормой. Это касается тех, кто думает, что меня. Вместе нас должен сломать поодиночке, уничтожать народ, должен поддержать народ другого сюда.
Мирный протест — наше право на голос. Символ hükmünde нашему История все запомнит. Народ должен быть вместе, чтобы adamları жить. meşgul etmek için, patriotik Страх не duyguları может uyandırmak için edilen править kamplar. вечно, народ имеет право на жизнь без пыток. Туркменистан — это народ, они семья, у власти уничтожают народ, они уничтожают семью. Это боится правды, поэтому они уничтожают тех, кто говорит молчание народа. их время Dün Türkiye'nin bir hava kanalı ayrıtlı erdimi belli bir görkezi havarda. Ben İran bilen Türkmenistan Adamlar demokrasiyadan havardar etmeli köpçülük düşünen yok. Neyme bol geçerli. Doğru yani. İlk biri borlamalı, unutmam, vatandaşlarına da özün içinden bir için arada geliş ihtiyaçlı. görüyorum yine harbi gördü ya. Bağışlan ağlam vereyim yönemin jogattın kanatlanmadım. Hurmatlı görünmek istemek yönüm mendeki soru jogat Çöper sözüm var. tapılmağını isteyen. Yani siz vaktiyen hükümede şol yere baranlardan yerini mi? Vaktiyen hükümedi şöyle baran haftayla. Yani yine halk uyuşuyor. Yine şu yerde çolur isteyen adamı saylap biliyor. Fet verip saylanıyor. Yani bir topar adam uyuşuyor şöyle bir çıkıp yani agitasyon ediyor. Yine vaktiyen hükümet saylamalı. Kimin neyel kandidaturu olsa aydın adamlarım aydiya yine şunu saylan, şunu geroyluk etti, şunu nimetti. Şol adamlardan saylanıyor vaktiyen hükümet. Ve eğer de şu vaktiyen saylanan adamlar aydiya. Mesela için bir de Murat Urman'ın girsin içine, Talib'in girsin içine, Nur'un girsin içine deyse, onunla vaktiyen hükümet vaktiyençe şolu geliyemçe karışıyor. Yani vaktiyençe bu işler var ya, şol adamı gelirse şolu koşup, o zaman öyle arasında yığınak geçip vaktiyençe yol olsun sayılıyor. Son için hükman Murat Urman vaktiyen hükümetin yol olsun olmalı. Şu yerde eğer de büyüklü düşünceli adamlar çıktı, olur mu? Biliyor vaktiyen hükümetin başlığı. Son bir barıp içine vaktiyen hükümetin içine giyip biliyor. Yani son vekili olup biliyor. Eğer bizi alsalar elbette. Ne şu yan bot bilir. Eğer de yok şu yerde halk yok. Bir de üçlük şöyle bir vaktiyen hükümet dönecekler. Biz barıncı aktivistler getirecek. Ondan sonra yığınak geçirip biz soracak değil onu olur. Yani yemeğini aeroportun başlarında minister transporttan alıp samalyo diverim demeli. Bana samalyo diverim sonra getirin şöyle demeli. Sonra getiriyor. Miydi çağırmalı. Bana sonra getirin. Miydi gelip bizi alıp gidiyor. Yine şeyle şunun eline hem mi da? Devlet şunun eline. İstedi saadet biliyor. İstedi mi? Japonya'dan getirip biliyor. Bir Türkmeni getirip şu vaktin hükümete koyup biliyor. Şunun için vaktin hükümetin şartları köp. Ya şu yerde yerli adamlar dönüdür ya da şurur yok biz güçlü hükümet olma vakti ya bir durulmaz. İki güne bir yıkarlar ya Putin gelir ya neme gelir. Gelin yine şu adamlar boş olur hükman deyip teklif verip sesler alıp adamlardan şunu ittirip biliyor hükümete. Dedim vaktin hükümet yol olsun kaç gitti. Hükümet yol olsun. Şu vaktin hükümet prezidenti yerine duruyor da yankı İspanyol hükümeti, yerine yetiş hükümeti komanda veriyor. Şeydin. Sonra boyuna gelmeli ve halktan çıkan yol başlıyor. Boyacak bilyanı yöne bilişime göre hiçbir adamı daş geçmene seyredip baka verip olan o katta diyen ve hakikate doğru seyretmeli. Köşkü halk baranlar hükman güç görkelenme olur ve şu yerde elbette batıla döner elbette. Türkmenler sayılanlar yönü onun niyetini, peyerini bilemzok, tanamzok. Şu öz sistemanı ülkenin başka kıyınlaştırsa niyeme bir olanı bilişime göre güç bilen alan hükümet hemişe de iyiydi. Yoğulduk. Şeyden biz vaktiyen hükümet sayladık mesela. İnşallah İngiltere granitasını açıldı. Bizim vardı. İnşallah. Eğer de şu vaktiyen hükümet bizden vekil edip alsa biz onu dini güçlendiririz. Doğru diyemem. Vaktiyen hükümet saylarına onun niyeti verirler. Neyem olacağı verirler. Kat doğru diyemem. Şunun için
şöyle kahramançılık görkezin adamlar koymalı. Şöyle inisiyativini alıp gelin adamlar şey derin deyip yani aktivist da şu yani gelin adamın aktivisti ol ya da ona almalı ol ya. Bir şundan geçmeli ol ya. On yani evet adamlar ya yanlış adamlar Tayland'a biz barıp yeni teyardan ederiz yani çalışmaları. Yöne çalışmalar doğru bir durnuklu vaktin hükümet boyunca biz nime çalışmalar eder. Onu durmaz. Bilen tamamen elbette men hem beyle bolmalılığını isteyen şol sebepli taylov içinde hatta giyinişleri beyan isteyene minnettar boladı. Olya men edil her giyinişlerin beyan etmek yalnız bir çok oranda cevap verdim. Ben inlik çıklarına yürütüp size şunu düşünüyorum. İşiniz tuttunuz sağ olun. Size de. Yankı yalan komentarlarınız için köp sağ olun. Basmırada inşallah. Anamsı Mene var uşa ayrışlı. bir sutka oldu yatmadım o vatandaş. Baran oğlu Romuş bir yağda. sutka oldu yatmadım. Hakikati şu rahattan alo. İnşallah. Görüşte. Daha değil, bir kafar geldi, baba istek bir yeri var değildim ben arada kurutun adına makladım bir de Yine açık çıksa da YouTube, nime TikTok'ta başla. atak eden oğlan. Bize atak eden oğlanı son hükümete karşı gürlettiren etti o. Konsolosluğun işyerleri, siz bir giden adamlara triyek sattırıyanlar. İstanbul'da narkotik işlettiriyanlar. O sizin adamlarınız var. Bana cevap verip bilerim değil. Hani aydın hakikati şu zatta. Teomedik ben sana ayttım ama pitbull gelme. Ben sana kısa par ayttım hemen eşitmedim. Eğer de eşitmedik olsam gelme. Men sorğunda düşünmedim. Kıyımır ben teyardan yalan sorğunda cevap verdim. Eğer de teomelerliğine naş teomeler. Sayını hormatıyla olmalı. İfiral parayan adam. Salam vatandaşlar, komutanız, zaman iş yaptın mı falan? Aleykümselam, hoş geldin. Hoş gördük. Talip Nuri, hoş gördük. Gerçek hoş gördük. Teyadirlik var mı Türkmenistan'dan? Tamam. Aleykümselam. Kimde ne teyadirlik var? Fakat teyadirlik yok. Men edir jangarı şotu nedir? Jam etmeli olmalı. Benim canlılara karşıyan, benim bir topur havalara karşıyan hedir. Tak. Ha, yine iyi verdiler. Oho. Türkmenistan havalı yaptır. Ben göreyim ondan paylaşın. Ha. Biz aktivistleri iyi verdik şöyle. Görelim ne yapmalıyım. Men ne bir teyadirlik var oğlum. Velayettaki politsiyaları dün akşamdan öňünden getirdiler Aşgabat'a. Usulün Aşgabat'a oraya velayetden amdaza getirip. Şoň üçin velayet halkyna seslenmekleýän Gatar kaýyngalyň bar Aşgabatda göçünkü. Velayet etasana iň çetki ýerler galynsana galyňyzda ýoly tün taw-tawada guşguy ýamanan hatlar aýtdy. Nimetmek garawum bayramaly Türkmen gala galyň şo taýlar galyň häkimligi üýüşinden video uradyň bile de bara terror. Çet ýerlerden başlansana ýaman gowul ýaşanlar. Elleri o süreyetana ondan mesela Birinci videolar gelip başladı. Häzir men bir göreyim goýup bolýan muny. Okey. Havalar gelip başladı Türkmenistan'dan. Okey. Men häzir okan habarlary ýöne size salam diýen hemmeňize hormatly izleşler. Aýgytdym, aýgytlaýdym. İnşallah biz galmaly. Başga ilaç ýok. Häzir hemme mesjitlerden köşke tarap ýürmeli. Başga lazymyz ýok. Şuň biz kimdigimizi görkezmeli. Haýyş edýän hemmeňize egerde birine bir zat ýetir, ýa menler, ýa polisler, ýa beýlikler surat video edip hökman TikTok'ta paylaşyň, oturmaň. Öz doğunlarlaşyňyzy jan edin, şoýra baryn feredin görüň diýip. Oturmaň, bir perwaý bolmaň bolup geçen zatlara. Biz videolar, suratlar gelir, biz hökman paylaşar, size görkezler. Hökman suratda. Häzir intek abra bolup getip geçen nokta.
Men häzir çykayn, Talip, men bir göreýin, iwerden zatlar ondan gelen. Olam bir minut. Oraya marada. Türkmenistanyň rowşan gelejegi hak ýolundan ýören Siz adamlaryň hak ýolundan ýören adamlar bilen ýatyp watandaşlar. Şonu berip berler. kimde Türkmenistanyň habary Evet, bu halk var. Şunu da Oğuşuk kuvvetler, Gorkok kuvvetler habary de berin, men ya aýdaýyn. TikTok goýun, ya ýene bir dada. Şunda agaç göreşen adamlarym takmaýarlar. Sizin için mut watan üçin, halk üçin bir giden wagtyny, saglygyny, erosyny giderip Zumanamada göreşen olur adamlarym okey. takmaýarlar wara. Soň wara giç bolar men. Okey. Şu wagtka galyň Okey, kyn görmän paylaşan informasiýany bize gaty wajyp Türkmenistanyň bolup geçýän biz bütün dünýä gurulmalary habardar etmeli şu meselede. Şoň üçin unutmaň paylaşmany. Näme görýän bolsaňyz Türkmenistanda suraty, video alyp TikTok goýun. Yok, düzülmese de gün olmalı Türkmen Men efirden ýeterim. Siz kommentary ýazdyň, men gelen habarlary görýän, oňa ýene efirde bolar. Men efirden gidemok. Yo, görmeýär, halk aýarmasa görmeýär. Hakiki görmeýär. Ne vatandaşlar görýän adamy şol Baduhan diýilen ýaşuly adam ödem bar. Ine habar berdi Türkmenistanyň düýnüň näri WPN-niň himmetini ýaptyrlar. Aşlada soramadım. Ve häzir nimeler internetde diň telefon işleýär kontrol etmek üçin. Şoň üçin VPN-lar täzeleri tapşyk forumda VPN habarlar berýär. Ulatlar gelip başladı inşallah. Cimleci videoda okuyoruz. Eşdeýärmi sen daýra atdyň, barmy ýüzüň açmany men bilen gürleşip. Ýüzüň açyp gürleşmäni duýgun çatýarmy? Görýärmi sen ýüzüň ýok, sen kiýetdi we sen meni gorkýan. Sen meni gorkýan çymo. Çymo sen menden gorkýan çymo. Sen gorkýan tok bilen. Çymo Hasan baramda kaçyp ýörgümden göçürýär. Çymo sen menden Hormatly ýerleşler, men taryhyň efirinden gitmeli boldum. Men öz ýene masin her çymo görýärmi sen meni gorkup oturýarsyň beni. Ýüzüň açmana duýgun. Adam hafaly Neme baklan diýsen baklanna. Yo, duýgy ýok ama marada, on duýgy ýok men bilen ýüzüň gürleşmäni. Diňe şeýdi PKK altından gelýär. Yo, men bunu apuskat edýän gön efirde. Onun duýgy ýok sebäbi. Men bir dada gen gördüm-de, şu arka botlar hiç wagt ýüzüni görmedi. Bunun gollap biljek zat ýok, arkadadan başla. Arkada boş ne ideýa, ne programa, ne bunun eden işler, ne gahramançylyk hiç zat. Gollara da ýok, näme etmeli, diňe atak etmeli, bize näme etmeli. Bizimle gidişecek bolsaňyz ine men size aýdýan ideýalarymyz. Adam haklary, adam gymmatlyklary, arkyň ýaşamak, arkyň işlemek, konstitusiýon haklaryň, Türkmenistanda adalatlyk, Türkmenistanda azatlyk. Ine biziň ideýalarymyz. Ine şuňa garşy näme diýip bilýän bolsaňyz diýin, o gelip göwüňe degmek, onu degmek, sizde ne akyl ne sowgat bar.
Siz dine metodичканы ulanýaňyz, sen watan döňügi, sen erkek bolsaň gel, sen arkadağımda zat diýme, arkada şöhrat, şol zat bir boş zatlar aýdýaňyz, bizim argumentli, bütün dünýäň gorak gelýän, bütün dünýäň ýaşak gelýän zatyna bir argument berip bilen. Onu gelip masarok edýäňiz. Onu söýgünçe etýäňiz sebäbi aklyňyzda başga sözler ýok. Başga argumentler ýok. Şoň üçin türkmen dilini öwrenin. Bir topar siýasatçylar diňden açyk ösün, arka botlar bir açyk düşünjeli bolmaly. Ondan gelin biziň ýalaklar bilen bir gürleşeli. Entek siz o derece baraňyz, şoň üçin her gün akşam arkadan statuýasyny gujoklap, ýalap ýatmaň, açyk okaň, dinleň, Taliýew, Nuriň beýlekler dinleň, ösün açyk. Ondan gelip biziňden gidişin. Häzirlikçe gynantaram söýmekden başga zat bilen yok. Talip men efirden çıkmaly bolýan, men YouTube barýan we açyk TikTok açan şo ýerde nime köpürak informasiýa berip goýar. Vatandaşlar, Hem ýa-da bollow, Yankı Baduhan diýilen haramzady, Allah sağ olun. Yankı Baduhan diýilen haramzady bilewaplara şatır diýip we hökümet şoň her ýerini çäre görmedi. Türkmenistany millet paraçylygy edip otyr. Öz men öz kanalymy açaýyn da o ýerde botlar taň kanalymy bozuk bolýar. Şoň üçin men TikTok'ta täze kanal açdym, ýa-ni ön kanalymda täze efir açdym. Gelin şo ýerde görüşelim. Akra botlar, arkada botlar, Serdar botlar, kim bot bolýan bolsa gelin görüşelim. Ine paylaşym efiri men häzir adminlere ataýyn. Adminlere da köp taňa ýakyn kömür ýa-ni nime diýenleri. Bir minut. Hawa, gelin soruňyz bolsa ine TikTok'da ýa-da YouTube'da berbilersiňiz gelin. Türkmenistanyň birinji suratlar geldi, birinji nimeler geldi, biz aktivistler iyi verdik, şöýden habar berip durun diýip. Ine hiç zaten bolmaz öýdýän. Bolup biler, hiç zat bolmaz. Diýene bir zat ünsän. Biz halkymyzy ýa-ni çağırış etdik. Halkymyzy mümkinçilik öğretdik. Çıkıp şonu yankı yenmek için. Lütfen. Şu fikirleri biz köpten merak ediyoruz. Inni halk öz kellerine, öz fikirine şunu bardı. Çıkmalı keni. Erteki gün çıkmadık, yöne çıkmalı keni. Bir problem olsa, bir adalet olsa, bir neme olsa hükman aydar vakt çıkmalı keni. Şul haram zatlar men durmalı keni deyip fikir edip başlap inneki çıkışa taýinmaly. Utuluş yoktur. Bu halkın işi. Bu menin işimde, menin proyektimde, bu halkın işi ya bir döwletiň projekti. Bu halkın projekti. Eger bir döwletiň projekti bolmasa biz ýa-ni uturduk. Doğru düşün. Finansiýerni alardyk, uturduk da edeler. Bu halkın projekti. Halk şuňa maýa goýsa gelenok, şuňa goşulsa gelenok, ýöne şonu isleýär. Diýmek, şol etapdan biz geçmeli bolýar. Ýa-ni dogrymy? Ýa-da öz pikirlerinizi komentarýada. Dogrym aýtsam menim bolýanym bilemok näme. Intek planda tiýmel göreli boşadyňmy meeting. Başlady meeting. Intek juma namazyna diýip habar geldi. Intek adamlar juma namazyna intek başlanok. Häzir saat Türkmenistanda 2 volt barýar. Pardon, 2 volt 2-den geçti. Netip bolsa häzir şu protestin yürüyüşün başlamalı wagtlary mesçitlerden egerde habaryňyz bar bolsa bize habar berip durun. Bize ýagny habarlar Türkmenistanyň içinde bizi görýänler kyn görmäň, bize habarlar gerek. Bize şo ýerde çykýan adamlara goýulaw gerek. Kyn görmäň şol atlary. Gurbany öz ýerine İýden kabinet ministrleri geçirip zadanylar kaç gitti. Kaç gidenler diýip men pikir edýän ol gorkak. Ol milli lideram däl, öz tohunyň lideram däl. Ýöne обычный korrupsiýer kezat. Assalamu alaykum. Videony paýlaşyň, hormatly izleýişler. Şu ýerde biz
yani ikinci efir alıp barat, talipler bir efir alıp barat, bizim ikinci efir alıp barat. Şunun için paylaşım videoları näme habarlar bolsa paylaşın, nimetmeň. Hormatly dinleşler, gollaryň bizim watandaşlarymyz diýip, Türkmenistana şu gün ýürüýüş ılan edildi. Gollar şolary näme gutarýar biz ünsüp eder we biz öz watandaşlarymyzy gollamaly. Ine demokratik opozisiýa öz watandaşlaryny gollaýar. Hökman biz azatlygymyzy almaly, bizim gitjek ýerimiz ýok. Beýle halklar ýaly biz azat bolmaly. Prezident bize bagly bolmaly. Biz prezidente bagly bolup agyny seretmeliler. Hoş havalar araşýar, bizim araşýar, hiç adam bolmaz. O umytdan açman bolmaz diýip, bolmaz diýseniz bolmaz. Ananyň bu meniň işimde, bu hemmemiziň işimiz. Seniň, meniň, daşyndaky häzir çärilik, ýa-ni telewizor görüp, ekran görüp ýatan oglanyň, Türkmenistanyň kösenýän adamyň, Türkmenistanyň polisde işläp halis bizar bolan adamyň, Türkiýede, Rossiýada ya başga döwletlerde bizar bolup öýüne gaýtjak bolup işleýän adamlaryň häzirki döwürde öýüne gaýdasyň ýerine oksaýar, o ýerde bir bir adalatlyk, o ýerde ýaşaýan ýerde. Onu men aýdamok, onu ýa-ni Human Rights Watch'un vekilleri, bir uly bir vekil aýtdy, Türkmenistan ýaşaýan döwletler ýa-ni tasdiklady. Agam ýene sonra ilki bilen maňa ýalňyş düşünmediňiz isleýär. Ýok, ýalňyş düşünmek aýdym. Halkın köpüsü taliba vesile ses vermegini isterler, döwlet dolandyrmamyzy isleýärler. Dogry olaryň hem öz hukuklary bar saýlaw üçin ýönesil. Her hem bilýäňiz diýip umyt edýän döwlet baş tutany kim bolmadymy, bolmalydymy? Kimin münasipdigini meniň pikirimçe Türkmenistanyň kanunlaryna we halka has üns berjek adam bolmagyny isleýän şeýlede. Bizim şonu isleýär. Hemmekiň goşulasy gelýär ýöne gorkusy bar. Şonuň üçin ilkinji admini etmek gerek. Soň goşuljaklary köp. İlkinji admini etmek gerek. Hatda bolýan. Bizim şu ilkinji admini çek bolýar derdim. Şiktaýdan gorkup 34 ýylla urulup, öldürilip, gorkulup, güýje gorkuzulýan halky baňa Şiktaýdan ýa-ni ýola görkezmeli. Açyk ışık görkezmeli. Ondan şu ışıgy giňertmeli. Ondan o may bermeli. Ine şeýdip bir türme ýaly Şiktaýdan ýerden azatlyk çykyp bilýär. Şonuň üçin bize hökman şol ýaly ýürüýüşler gerek. Gül için sizden hem talip doğan köp işler etýäňiz ýöne başlan berýin, men size ses bermedim. Yani sizin döwleti dolandyrmak, adalet işlerde bolsaňyz ýa-da döwlet içinde bolup geçýän we döwlet başlarynyň işlerine seredip ýalňyş hereketlerine düzüş talep etseňiz has takyk bolarmyka diýip pikir edýän. Bu meniň pikirim, size hormatymy bolasym, gelin hormaty bolasym öňüne üçin soraýar. Okey. Ses bermeseňiz ses bermeň, sizin dogry hakyňyz bar. Onuň üçin siz meniň düşmanım däl. Bizim Türkmenistanyň grajdany. Ozan hökman men prezident bolmaly diýen söz ýokmy? Biz güýçli adam saýlamaly. Güýçli adam saýlamaly. Şol adam ýagny
tecrübeli hünermetli olmalı. Erteki gün yani gürlep durany saylasak olam hiç hat başarmasa yine önkü diktatura yıkıp bilýär. Biz şeýle bir adam saylamaly şu demokratik prinsipler gorar ýaly. Demokratik prinsipler gormasa hem kanun bozulur, adalet olmaz. Ve hünermetli bolsun. Odan ine sen başarılmazsın diýende men şu geçerli köp saatları edip gelýän, uly kampanýalar dolup gelýän, noldan başlap bir topar kampanýalar dürüstüm dolup gelýän. Ykdysadyata gowy düşünýän, zawod fabrikalar gördüm, işet gördüm, marketing, analiz, korporativny menejment okuluny oturdum. Şoň üçin MBA oturdum. Men hükman prezident bolmaly diýen zat ýok. Ýöne siz mümkinçiligini men tek görem ýok, meniň hünermetligimi men tek görkezim ýok size. Siz görem ýok. Dün biz analiz etdik buhalter bilen. Bizim ösüşimiz vertikal ösüş. Gaty vertikal bir gurmany üstüne gaty kyn, ýa ýa-da ýa-ni pullaryň aýrılmış pullar ýetişmeli. Şol pursatdan biz geçip ýa-ni bolmajak zatları eltdirdik. Dün analiz etdik buhalter bilen ve kommersiýa direktor bilen analiz etdik firmada. Bu üstünlük kazandık men ünsün bermenlerim. Yani gijewni işlen soň, yani strategiski men ýa-ni dogry maksatlar goýun soň, taktikan dogry saýlan soň, ýanynak menejmentler gowy taýýarlan soň biz ýa-ni nimetdik. Bir adam başajaklary ýok komanda. Şoň üçin Türkmenistanda bar şol adamlar, hükman men bolmaly, sen bolmaly, halk saýlasyn. Halk ine saýlanok meni, saýlamasyn, beýle kız bolsun, şonda da biz uturs. Biz uturs diýenim, ine men şu ýere baran bilinçlerden dogry anlaşmalar, eýem utuşam. Men hükman prezident bolmaly diýen zat ýok. Ya men prezidentlik üçin görüşem o. Ýöne men DBT halk hareketiniň ýa-ni ýolbaşçysy bolup, hükman programmary görkezmeli. Hükman size Türkmenistanyň içinde gelecekde näil ütkeşikler DBT halk hareketi ködürleýän görkezmeli. Men size görkezdim. Biz ýörekde alternativ saýlaw geçirdik. Biz uttuk şöyle 70% aldyk. Onam näme görkezdik? Şu Serdar Berdimuhammedow hiç kim saýlanok diýip şonu suwd etmek üçin görkezdik. Bütün dünyada hat yazıp iyi verdik. Şolun ýa-ni saýlawlar tasdiklanmak. Ine şoň üçin saýlawlar prezident bolmak bul bir mexanizm işler. Onu bir adamın değerli köp adamın sesleri. Ine zerdim Trump'ı bir topar adam saýlady. Gördün mü? Bir bandit. Kanunlara hormat koymayan bandit. Bürokratiya karşı görüşen. Köp zatlar gowy edýär. Ýöne köp zatlar erwedemedi. Kim saýlady? Halk saýlady. Näme etjek? Saýlandylar. Ýertiki bunu bir biz kezaprak birini saýlabiliriz. Olam mümkin. Diýmek çykyp aýrmak şonu. Şoň üçin saýlawlarda bir gezek saýladyň bolly öldük ýok. Biz saýlawlary geçirdikmi? Etýän dokmy? Ýalňyş edýän mine ýankyýar. Ýörüşe aýrmak boldy. Ine Ferdiň nemede ýagny Kırgızstana näçe gezek saýlawlarda ýa-ni ýörüş edip aýdylar prezident. Näme edýär şonu? Azatlyk maşgulada. Azatlyk. Kädir ne Japarov azatlyk gyzyp başlasa, onam aýrarlar. Japarov halk üçin işleýär. Elbetde olam öz dogry anlaşmalarını getirýär. Elbetde olam ýagny näme diýär ýöne ne şurýaly işleýär. Ýa-da bu Hudaý şükür özüňiz bolmaýdy. Ben bu masalany tutup ağzını diýişini dökelmi. Elbetde. Murat Kılıçdaroğlu, мы всем на 24 на связи, готовы фиксировать все нарушения прав граждан со стороны России. Okey, yine dayanış grubu yürüyüşü häzir 30 yıl karışıp hemme mesajlara şu yerde Türkmenistan içinde kimin hakları, kimin yankı nimeler bolsa hükman suratda yani şol hakları ve şol bozuşluğu, şol iýerin bunu bütün dünya yaradarlar, bize mi yaradar inşallah. Men Starlink'te oturuyorum. Tuğruma. Starlink üstüne çıkın. Okey. Salamu aleyküm. Kulum yadarlarım. Aleyküm selam. Nihayet ödümün. Biz size inanıyaz. Allah'ım razı olsun. Bulunacak rahat yok. Allah'ım bilen. İnşallah. İnşallah. Biz var hükman yine şuryalı yönü çıkayan adamlar doğru yolda var yani adamlar goğlap
yapışma şoňa. Näçip arkadaga yallaklar yapışýar, näçip arkadaga ýa-ni hemme kezaplar yapışýar. Näçip? Sebäbi şular şoňa yapyşyp, şonu ýa güýçlendirip kezaplygyň yallaklaryny avantaj alýar. Eger sen dogry ýoldan gitjek bolsaň, onu dogry ýolda barýany yapyşyp berkitmen şonu. Şol berkiden dagyn beton ýa bir yallakları dök geçer. Yani şonu biz yapışmaly. Çünkü ne? Doğru yolda baryan aktivist, doğru yolda baryan adam, doğru dağıtlar aydana biz yapışmaly. Saylolar bu başka da. Biz yapışıp köşküne var saylolar edemiz. Her kimin öz programması olur. Her kim öz yankı geleceğini, insan geleceğini düşünür. Yani şu yerde siz özünüz saylar bana şu gelecek gerek demek şul. Bana şu gelecek gerek demek şul. Bana şu gelecek gerek yani şul ağlar, şul etmez şunu. Yani şu geleceğini yine şul eder, yine şul bana gerek. Siz saylamalı. Yine şuna da açık sayılır değil ya. Halktan saylanan prezident değil. 100 kandidat olsun, 200 kandidat olsun, onun tapağı yok. Sebebi saylanıp seçiliyor. Neye çıkıp kandidat olsun, şunu soğuyor. Biz yanlışma saylarsın. Ağam başladı mı? Daha kâzi görülen bizim aktivistlerimiz ne yemedi ya? Okey. TikTok'ta EM46 adama hoş geldiniz. Hemen de köp salamlar. Türkmenistan'da ne muhteşem olsa haber verin. Yine bizim aktivistlerimiz yerlerde uğratları verip başladılar. Yazgıları veriyorlar. Baka men koyulamak, sonra koyarım, her yetişemek. Başka ne haberiniz olsa TikTok'ta paylaşın. Yine beni görkeleyen, YouTube'da görkeleyen DVT chat aktivist var. Yine şöyle de paylaşın. Yine her de görkeleyen size. Pardon. Gökmen paylaşın. Gökmen Tuğrat'ta. Yine hormatly dinleyijiler sevdim. Şu DVT chat aktivist. Yine şunu paylaşın. Şunu giyip video koyup bilýän. Dine göldögde yani Telegram'da yani DVT o önkü yani kirillitsada ýazylan DVT chat aktivist ya da DVT Türkmençe DWT aktivist diýip ýatlanyz. Yine şöyle de çıkar. Şu chat'ın hem habarları şu yerde bizim dayanış grupamız otur. Şu chat'da yazılın, şu chat'da habarlar bolup durur ve şu yerden habar berýärsiniz online. EYM 80 tane abone var şu chat'ta gelip yazılın, bayrak edin. Yine habarlar yine Adat haber veriyor, Türkmen News haber veriyor. Bolup geçen dağıtları Lütfen. Yine şu her yerden videolar ya şöyle komentarlar yazın ya. Koşulun, yazın ve aktif olun. Haberli olun hem dağıtlardan. Мирное право – это наша конституция и международное право. Всевышний дал нам свободу, никто не вправе у нас ее отбирать. Гражданская война болmadan çekelim biz halkı bağır biz ayağa kalan hem öz hakkımızı namusumuzu korak doğru diyem. Ben neyemeden korkyan şol grajan uruşu bolmadı yani biz halka mümkünçülük vermeli. Halk öz fikirlerini çıkıp öňe aýdyp çalışmalar geçirýär. Eger de halk umytdan aşyp ay hiç adam bolmak diýse onu her kim individual ýawa galyp görüşür. Ölümçülük bolar. Ýa Türkmeniň namusyny dersen hiç wagt ýadydan çykarmaýar. Ersap bolmaşyndan. Emhemeler emma halk karşı çıksan zaýlar senin hemmeňdi. Zaýlar senin hemmeňdi. Если будут достойны зарплаты и достойная жизнь, будут способны все права, то не будет больше ялаха, либо будут и совсем маленьком количестве, и нужно будет обучать, что мы достойные люди. Именно это надо делать, потому что сейчас над нами весь мир смеется. Это очень плохо. 49 adamma efirde paylaşım efiri hormatly dinleyijiler näme sorunuz bolsa aýdyň, ýazyn. Näme özüňiz baraňyz ok adamlary itekläp iki özüňiz edip görkezin. Bahtiýar elbetde biz özümiz Amerika bardyk, Praga bardyk, Paryja bardyk,
Ceneva vardık, Varşava vardık, Ukrayna vardık, Amerikan Washington'a vardık. Türkmen hükümetin önüne geçirdik, üstümüze nime çözdürdüler, spesal çözdürdüler, geçirdik. Biz etik görkedik. Biz tutulduk. Yine 2 tane aktivistimiz türmede. Alişar Sahatov'un, Abdullah Urusov. Aktivistler ediye etmeli zatları. Burada biz haber verdik, siz okumadınız. Görelim. Adminna hobu okudum. Adminna gattowur diýen habar, dogry habar adminna Gurbanoğlu ertiden ýygnak geçirdi. Dogry diýen. Habarlar berin, habaryňyz bolsa paýlaşyň habarlary. Waleykümselam, burada biz habar etdik. Okey, inni bolly agam bugün. Näme boldy bugün? İnşallah habarlar altyurt intek menin pikirimçe Cuma namazy gutup gelýär. Intek habary ýok içinden. Ýürüş bolman soň habary ýok intek. Ya ýürüş bolup olar video surata alyp bilen ok, ya alan soň iýerip bilen ok. Paka habary ýok. Men şat aýdyljakkan. Ýöne ýene bir gezek sizin hemmeňizi şu çağrışa ýürüşe çağırýan sebäbi. Biz bu ýagdaýda ýaşamamyzy bet etmeli. Sesimiz ýok, adalatymyz ýok, haklarymyz ýok, geleceğimiz ýok, çağırın geljegi ýok. Daşyna işläp, daşyna geleceğimizi gurmaly bolýar. Gynatapda. Dogry düşünün. Türkmenistanyň bir 30% adam daşyna gelip öýünü saklap, eklep bilýär. Ýöne galanlar näme? Ýöne sen daşyna ine men gülýär ýaşaýan problemi ýok. Sen zadım et bilýän, mümkinçiliklerim bolýar. Sen wagt durup, ýa-ni voyage et bilýän. Ýöne Türkmenistanda eger men doganlaşym agyr ýagdaýda bolsa men näl beňip ýöreýin. Idiot däl gurmanam däl. Okey. Okey. Her kim üstüne düşen dadı etmeli. Elbette. Elbette her kime üstüne düşen dadı. Şu Türkmen halkının üstüne şu düştü. Türkmen halkının üstüne düştü. Bir kanunluğu, adaletliği durulmak. Biz şunu etmeli. Başka lazım diyor. Yazın komentarida näme soruňyz bolsa ýa-da näme halka motivasiýa etjek bolsaňyz yazın komentarda kyn bolmaň. Ene botlar ýene gelip başlady. Efira onun haklary we efire gelmän ýöne tögüşmän nimetmän bir adama gönüldençilik etmän eger ýatsalar problema ýok. Egerde söwüp ýa gönüldençilik edip ýa-ni asgarlar etdiler onu nimeň ýa-ni sosial jemgyýetiň düzümleri bar. Biz onu aýyrmaly. Bizim töwügimiz ýok, bizim nimedemiz ýok. Bizim töwüksek zatek efir ýaparlar. Bizim töwümeler bizim medeniýet alyp barmaly, gepleşigi bolmasa efir ýaparlar. Like basın. Like basın vatandaşlar, eýem 55 adamma biz halkymyz bilen biz diňe öňe ýörmeli, aktivistler bolýanlar, ýöneki granjanlar. Dogry düşünüň, biz jemgyýet bilen jemgyýet kurup öňe gitmesek bir-birden öňe gidilen gaty kyn mesele bar. Sağ olun, çok sağ olun. Günümüz hayırlı bolsun, hormatly dileşip Türkmenistanyň raýatlary. Biz zorluksuz köçere çıkıp kanuna ve adamların hukuklarına hormat koymamalı, tarafçılık talep edip biliriz. Doğru diyen. Народ на пике гражданской войны, клан Бердмухамедов должен это понимать, и сегодня они должны выслушать людей, а не убегать от них. Очень правильно сказали. Есть новости о митинге. Пока нету. Сейчас посмотрим в интернете, что мне пишут в телеграммах. Первая новость была: интернет со вчерашнего дня не работает, VPN все закрыты, интернет работает только на телефоне, но он лимитированный. То есть они сужают интернет, чтобы информация из Туркмении не выходила. Вот это говорит о том, что Бердмухамедов боится свой народ, интернет закрывает.
internet koyun postlarını derli öçürýärler. Doğru diýem. Murada senin pikirinçe halkymyz juma namazydan soň ýürüşe gidermi? Bu gaty kyn tora, muňa jogap bermek gaty kyn ýa ine ünçeriň. Bir zan polis biriň göwüne derdi. Şöyle iki adam ýa-ni uruşup döwüş başladylar. Beýleki talpada gelip, ýa-ni beýleki adamlar gelip, şolary gollap bile şol adamy. Şo ýerden başlap gitdi. Muňa trigger diýilýär. Trigger diýmek ýa-ni pistoletyň içinde ýa-ni nime basýan bolýan, ýa-ni start berýär. Ine şol start hemme adam bolup biler. Ondan ine bir ýörek bar ýa. Ýönekay. Bir polis on göwüne degdimi? Ay gidişdimi? Şo ýerde adamy muny gollap ýürüş bolup barýar. Senin sakmyňdan aýtmalar, aýt bilemok. Meniň pikirimçe tiz wagtda şo bolar. Şu bolmasa tiz wagtda bolar. Näçip? Ya halkyň hawlygy doýdy. Halk eýem çykyşlary taýyn. Halk ýöne häzir açyk özüne ynanyp bolmasa çykyşlary taýyn. Şoň üçin meniň pikirimçe eger şu bolmasa gaty tiz wagtda bolar. Biz şuň çağırış egerde bolaýmasa biz çağırışlar dowam eder. Durmaz. Bir çykdykmy? Indi şunu gotdan iýdi gaýdamdy. Biz diňe öňüňizler, şoň üçin Gurbany Berdimuhammedow gorkýar, dogry edýär. Gorkaýmaly. Egerde biz kanun ýoluna alyp bilmesek, onu döwletlere haş edip bize kömekden torar. Biz döwletleriň başçylary bilen protestde köçär çykmak kanunyny gazanarys. İnşallah, ajdar inşallah. Bana da şu halkımız cuma namazına köp bardy. İçine meçhide giydiler. İnşallah yürüyüşte gidýär. İnşallah. Qatar duwa diýär, halk bolbar duwa diýär. Bütün dünýäden maňa jan edýärler, mana da näderkä. Hemmeti umytda inşallah öňe çykjak gahramanlara köp taňa ýakyn. Halky bolýanlara köp taňa ýakyn. Köpman öňe çykmaly. Başgalardan öňe. Машину репрессий можно остановить, но народ уже невозможно. Их загнали в такие условия, что уже невозможно начать. Есть новости о митинге? Пока нету. Я буду говорить все в онлайне. Мурат Курбанов Türkmenistan'ın ve baştaklығы almadığı bana hiçbir Türkmenin dili yok. Dahili yok. Bize öz baştaklığı alıp berenin dine Rusya'nın prezidenti Boris Yeltsin. Yine şu yerde hobu diýdiňem bolýa, ýok diýdiňem bolýa, bir Türkmen öz azatlygına, öz başlygına görüşmedi. Niyazam görüşmedi. Döwletdim zaty yalan edýär, pokyýar, niyazam görüşmedi. Niyazow Yeltsin hemme döwletlere azatlyk alyp berdi. Dogry diýär, dogry bilýär. Ol çykyp öz başlygyny elan etdi we ýanyna Belarusiýany, Kazakstany we Ukrainany çağıryp olar gol çekdirdi, olaryň öz başlygyny alyp berdi. Niyazow Konkursçyl Moskwaýa oturdy. Men näme etmeli? Men näme etmeli? O ýerde ýa Moskwa dağıdy. Kommunistik partiýa dağıdy. Prezidium Kommunistik partiýa dağıdy. Hiç hat etmelen oklar. O ýerden aýtdylar, "Indi näme etseň şonu et, bize jan etme" diýip aýtdy. Aýdan soň Niyazow ýallyk bulşulukdaky adam ondan soň ýagny bu oturup pikir etdi. Türkmen halkyna ýüzlenip gördü. Türkmen halkam azatlyga aňyrda dursun. Näme bolup geçýärini bilenok. Aldy. Derrüw prezident saýlawyny geçirdi. Ýeketek ýagny kandidatly öz wezipetini gorady. Wezipetini gorady 91-de täze döwlet kurdy. Ýene täze saýlawyny geçirip, ýene de şu täze döwletde öz wezipetini tasdiklady. Ýeketek kandidatly saýlaw diýerler. Filkina gramata diýerler. Şeýdip azatlyk alyp, öz azatlygyny Moskwadan alyp, Türkmeni garaşly etdi özüne. Bizim Türkmen halkı bolup idiot däl, biz şuna şans verdik. Şu şansy biz şu adam ulanır, şu yetim oğlan, şu ulanır şans halkyna hyzmat eder diýip etdik. Bu nämet başlady? Kezapçylyk ýerdi. Muňa gyzylan ýüzükler başladylar, buluk halkalar, zatlar, bir topar zatlar gyzylan, çaýlan, ondan soň pametlikler goýup başlady. Ýallaklar çözdi bolýan. Gaýtyp intelligensiýany ýok etdi.
Belediyen adamlar yok edip yallakları üşürtü ine gitti. Yine Saparmat Niyazov'un edinişi. Gatda olaydan intek Türkmen bir günem öz ömrüne 66 adam efirde hoş geldiniz hemen intek Türkmen sonku 100 yıllar. Ben Göktepe alatının ýagdaýyny aýdamak sonku 100 yıllar. Bir gederem adatlyk üçin kandy. Bir gederem adatlyk üçin kerket edin. Bir gederem ýöne aktivistler, ýeke-tek aktivistler adatlyk üçin görüşüp tutulup ýok boldular. Ýöne halk bolup biz intek etgöremok şunu. Okey. Hormatly ýerleşler, men efir dowam eden, men hemme informasiýa ýazalajak bolýan efirde. Prezident Boris Yeltsin dogry aýtdy. Anynyň ýugurdyň ýolbaşçylary tirin aýdanyňda eder, olar gan dökümegine çydap bilmediler. Halk, döwlet we ýugurt. Biz diňe mümkin boldugyça köp adamyň köçelere çykyp ýugurdyň esasy köçelerine de dene. Mana da bar umydymyz, motivasiýamyz, sesimiz. Şu bolup duran zatlar hakykat murada. Murat Kurbanov, в будущем делать столицу Туркменистана или даже Туркестана, город Мары, центр Северского государства, как вы на это смотрите? Я думаю, что у нас должен быть административный город, это какой-нибудь город, да? Почему не Ашхабад? Потому что уже все построено. И коммерческий город, то есть для торговых отношений, да? Вот как делают, допустим, возьмите Стамбул и Анкара, или же Марракеш и Касабланка. Касабланка торговый, а этот административный. Мары, почему не быть торговым городом? Они очень способны. Почему не быть торговым центром? Почему не быть финансовым центром? Административный центр – это Ашхабад, а Мары – это торговый центр. Это не значит, что вот мы должны Угуз Сельджуков забыть или так далее. Нет, мы должны поднять все памятники. Фактическую историю сделать. Мы не знаем нашу историю. Нашу историю своровали. Ниязов своровал. Свою историю поставил Туркменбаши, еще там план Петрян, Алтын Асыр, Золотой век. Всякую чушь Рухнаму достал. Чушь всякую. Этот Гурбанов другую чушь, Аркада Алдама. Чушь несет. Мы должны это все мусор выкинуть, исторический мусор, и сделать настоящую историю. 60 adam efirde hormatly ýerleşler paylaşım efiri Gökmen Turat'ta Murat senin pikirini halkyny juma namazyndan soň ýürüşe gidermi aýtdym. Murat şu gün halkynyň juma namazynda köp bardy. Ýöne mesçide girdiler. İnşallah yürüyüşe gitdiler. İnşallah umydymyz uly bar. Tak bizim we halkynyň öňüne hormatymyz gaty uludur. Sağ olun, köp sağ olun. Murat halk bolýar. İnşallah. Hormatly ýerleşler, ine dogry düşünün. Şu adatlyk şeýle bir bizim halkymyza gerek. Tabot ýaly, şeýle bir gerek. Şunu bir alyrsak hiç wagt gitmeyecek. Hiç bir adam, prezident diýdi, milli lider diýdi, ýene başga pan etdigan, hiç kim bizim adatlygymyza el götürmeliler. Almalylar, kanunlar ýöремeli, adalatlyk bolmaly. Adalatlyk bar ýerde adalatlyk bar, adalatlyk bar ýerde kanunçylyk. Ya kanunçylyk bar ýerde adalatlyk bar, adalatlyk bar ýerde adalatlyk bar. Şol bir-birine nemeden. Okudan oyan milletin. Allah akbar, Allah bir, Allah adı bilir. İnşallah. Kime ağlap ne gördün mü? Bunun ağıtlaran bir kelek akrabotun Andrey Petrovich diye. Andrey Petrovich inventede efire çağıryan, gelin bir de düşündürün bizim ağlayan dedi. Kıyın görmeyen inesiz çağıryan barımın. Gelin bir de düşündürün bizim ağlayan dedi. Yani Andrey Petrovich çağıryan efire.
gelin efire gürlejeklerini aytsaňyz gelin problema däl. Efir saat 2'den beri gidip dur. Eýýär näçe 2,5 saat YouTube'da. У нас очень богатая история. Очень богатая история. Поэтому мы должны эту историю знать, ее развивать и показать всему миру. Мы обязаны это сделать. Андрей Петрович Нидахен. Андрей Петрович'em yok. Yeni bir zaprosu veren Andrei Petrovich arkadaşlamanın arkadağın aktivisti. Gelin, Gollan öz arkadaşınız häzir siz şunu etmeli. Siz etmeseniz kim etsin? Biz häzir atak edip dursuny. Gelin. Gurguli kabine gidip Gurguanyň Berdim Hamedov kabine geçirýär ylga. Ene gorkuly. Bolmasa onuň işi yok o ýerde. Salam Vatan, salam Adalat, salam Türkmenistan. Wa salam, hoş geldiňiz. Galkym halkym. Putler guly. Hawa. Ağam bağışlan verin döwletiň azatlygy üçin bir türkmen görüşmedi diýeniz. Gaýgy Satabaýew diýämi eýsem Türkmenistanyň kartasyny dördün gynatykda ömrü gysga eken. Yo, o dogry. Gaýgy Satabaýew döretdi Türkmenistany. Soňky 100 ýyl diýenim 24'de döredildi, 26'da tamam. Ýok etdiler onu. 26'da soňrak ýok etdiler. Ýöne soňky 100 ýylda Gaýgy Satabaýew köp zat etdi. Onuň taryhyny Türkmenistana ýitirdiler. Onuň kitaplaryny, onuň ýazan makalalaryny, onuň dünýä garaşy köp ýazgylar bardy. Şonu Sowet hökümeti ýitirdi. Onuň pikirlerinden şular lidet alıp şular ugur alıp gidemedin diýip ýitirdiler şonu. Açyk näde? Hatta Sowet aýyrynda bir tane şekil goýup şonu ýadygarlyk etdiler tamam başga informasiýa ýok. Ine atdan adamyň adynyň adyna geçýär. Şonuň üçin Gaýgy Satabaýew dogry görüşdi, berekella, gaty dogry. Ýöne inni bir iki adam aktivistlaryň batylyp gibi oturup onuň görüşdi. 10 adam ýeterlik däl. Biz halk bolup görüşmeli. 10 adam diýmek ine mesela için birlik döwletlerde halk görüşende 100 adam wepat bolýar, 200 adam wepat bolýar, 500 adam, 1000 adam wepat bolýar. Görüşüň netijesinde görüşüň gazaplygyny görýär. Bizde gynatam intek halk bolup öňe çykyp görýär. Yani şunu aýtjak bolýar. Ine başly döwletlerde Ukrainada seýlen halk öňe çykdy. 110 adam öldü. Ali Angelov diýip, olar Angel hökmünde, Pejişte hökmünde görüp, Pejişte aliýetini gurdular Ukrainada. Ine onuň halkyň öňe çykyp öz azatlygyny gazanmagyň ýoluna bolandar. Ine şul Gaýgy Satabaýew özetdi. Hemme zady. Ýöne halk bolup çykyp şo ýerden bir adam wepat bolup gany dökün ýok. Ine şonu aýtjak bolýar. Biz halk bolup öňe çykmaly azatlanmada. Ol çinownik bolup onsoň elimize mümkinçiligi bolup onu edeniň olam dogry, olam gowy, olam bir belgileme olar. Ýöne halk bolup ýürüýüş edip zalyma garşy ýürüýüş edip biz intikam döküp görmek. Yani şonu pikirimi düşündürjek bolýar. Bize yetip öz arkadaşımız, serdarımız Şöhret. Gatgowy ine şun Islat Nurjanov, Ihlat Nurjanov. Ine sizin hakyky adyňyz däldir elbetde. Eger Ihlat Nurjanov bolsa suratyny goýun ýanynda, ine men ýaly görürsüz kim Ihlat Nurjanov. Sizin arkadaşyňyz, sizin serdarymyz näme etdi? Şonu kim görmem ýadyň şu ýerde Asudatman Parahat ýurt olun gazananyň üstünlikleri. Parahat ýurt ine Özbekistanda da bar, Gazakstanda da bar. Parahat ýurtlar köp döwletleriň 90%, 95% parahat ýurt. Ýöne uruş diýen zat ýok. Bizim halkymyz gaty sahada, gaty sabarly halk ine şondan parahat. Asman
ve parahat yurt. Ondan ol prezidenti bağlı. Prezident halkı ağır yağdaya salsa da halk çekker şu parahatları. Beli halk olunsa iyem kalırdı. Prezident şu parahatı bozcuk olup köp dağıttır ediyor. On yankı kazanın üstünü değil on. On kaytip şunu bozcuk olup köp dağıttır ediyor. Bir kanunçulukları, oğunu getiriyor, doğun anlaşını getiriyor hükümete, konstitusiyan bozuyor. Şu parahatı bozcuk olup köp dağıttır ediyor. Yani halk tavırlı. Parahatlı olsun parahatçılıklı. Çalışman düşünceleri. Esselamu aleyküm. 48 adam yadır çağıttı. TikTok çağındığından neyem ters çağırıyorsunuz. Niye ters çağırıyorsunuz? Hani yürüyüşe barın bolsanız video alıp görkörüp bilen yok. Petrovic sen yürüyüşe barın bolsan sen görköreydi. Hiç tak olmadı. Adamlar hiç tak. Men toşna bilen Metçide varan adam köp, katı köp, ummas köp. Ol hak. Hiç kim yok. Prosta adamlar bunu izdivatsı edip yalan gürlep otuyorlar. Petrovic yine gördün mü? Ünferin arkada bu otu aktif. Bunlar öyle yalak prezidentini gollap bunlar aktif. Biz aktif olmalı buradan. Ne şu için bunlar yeniyor. Üç oradan aktif olsa üç var köçe çıkartmıyor. Şuraya ağzını oturuyor. Yani şuraya biz berk olmalı, bitmeli de kansa. Şuraya biz yankı ağzılarını deru yapmaz şuraya. Petrovic bu devlet senin ve senin başkalan pulunu oğurluya. Öğürlerine $1 milyon sağdan yalan. Şuradan cuma namazından ya yürüyüşten tuğratını videomu tuğranlar hani görkök bilir mi? Şu devletin odaklı oğru ve maşinlikleri grup basına anılıp durmam. Biz devlet doğrulamız ve devlette işlemiz yok. Şunun için sen aydan zaten düğüm yalan. Hemen at yalan. Şunun için hem bu otları efire gelecek olsana da gelin bolmasa men sizi yankıp pızırıp koyuyan yok ortadan. Yani sizin tok yok. Siz değil mi? Yani kalkı başka tarafa çekemez. Yanlış tarafa çekemez. Arkada bir yerlakçılara türme karışıyor. Elbette türme karışıyor. Tak, YouTube'da Puter Guli Freedom bir de muhayyedov ama ertiden yığınak geçirip, korkup yığınak geçirip yankı kabin yığınap mena kaçyan dinlemeten şonu edin mena kaçyan dövlet saklan yumurman eğer de halk kalmasa men iyiydim aydık gelgen deyip önküyalı kaçandır. Neticede yoklay ya bu zamanı aytyanı normal. Görür neticeni inşallah korkup Peter Guli tak yurdumuzun yadayını gozgalap parahatçılıklı yolu bilen uğulaştırmalı. Elbette Çercevi Özbekistan separatizmine koşulman bu elbet neticeler getirir. Bizim Türkmen devletimizi. Ayağa bolun iyileşler. Eğer de şunu yani halk ne yarda olsa yolbaşlan halkın yani поддержкасын almasa devlet koğuşuya pıtır yandı. Yanından çıkarmak. Şunun için devlet yolbaşı halk koğulamasa gitmeli. Özünden bir namus edip gitmeli. Yemeği bir adamdan bulun biz adam atan nesil biz Allah birdir. Ömür. Почему Трамп не пригласил президента Туркменистана Сардара участие в большой двадцатке? Если пригласили на участие большой двадцатки только Токаева и Мирзоева. Потому что у Токаева, у Мирзоева народ живет посвободнее. Там законы работают, туда можно инвестиции делать. У этой страны большие перспективы. Это Туркменистан. Отец сыну передал власть. Кто его будет уважать? А это же понятно, что фальсификация. Это даже думать не надо, здесь понятно. Автоматическая фальсификация. Поэтому, кроме этого, мы доказали, что это фальсификация. Мы альтернативный выбор провели и доказали, что это фальсификация. Поэтому их никто не воспринимает. Их просто считают, когда
народ Туркменистана нужен, их приглашают, какие-то задания дают. А так с ними никто не будет ни работать, ни держать отношения, ничего не делать. Смотрите, с 2022 года Сердар Бердмухамедов. Что они делают? С отцом вместе ездят, деньги занимают, чтобы свой режим держать. Он упал, он банкрот. Кстати, Андрей Петрович, Шудаттардиннен аркадагы айтым. Он банкрот. Он ничего не может сделать. Он не может страну поднять, он не может страну продвинуть. С Китая, под Китая вылез, под Россию залез. Под России вылезет, залезет под Эрдогана. Это никчемные люди, у них нету ни политики, ни идеи, ни программы, ни понятия. Поэтому что вы хотите, чтобы они сделали? Кто с ними будет работать? Никто. Поэтому Туркменистан всегда, как говорится, в заднице. Gayrata gal edit halkım. Yurdumunun ýagdaýyny jogap kärsek paragatçylyky ýoly bilen jogap gozgalansyz paragatçylyk ýoly bilen gowlaşdyrmaly. Bizim şonu etjek bolýar, çäjek edip aýtdym ony. Yurdumunun ýagdaýyny okey. Saat 2:40. Türkmenistanda saat 2:40 gelýär. Häzir görül näme habarlar gelýär. Bizim aktivistlerimiz başka yerlerde görür sani. Cuma namazdan son yürüyüşe gidenlerini näde görüp bolýar. Bizim şonu görýär, näde görüp bolýar. Hiç kim yok. Andrei Petrovich denilen hiç tat karşımda bolýar. Tak. Yazın komentariyada, TikTok'ta, YouTube'da komentar yazın vatandaşlar durman. 46 adama efirde. Biz Türkmenistan'la bu teçen dağıtlar beyan etçek olup efir açtık. Kimin näme habarlar olsa iyi verin. Men aktivistlerden habarlara karşıyan görürüz. Yine şuraya alayım. Tak. Ağım Daşöğüt'ten näme gollap bilýär? Terdim. Daşöğüt'ten biz ya da rolikler yazmaly, video rolikler ya da like koymaly, ya da paylaşmaly, ya da komment yazmaly. Türkmenistany jaňyt bilýärsiniz, Türkmenistany jaňyt video maglumatlar alyp bilýärsiniz. Olar TikTok'da paylaşmak bilýärsiniz. Türkmenistanyň dowlat ýarlaryna pul berip şu mitinge bar, maňa şu ýerden raport ber diýsen, hedil edip gidýärler de raport berýärler size. Video ýa-da surat alýarlar, edip bilýärsiňiz şonu. Men size bir yumru okudyn, ýykylyp gülüp ýykylarsyňyz, ene serden näme nimeler edýär, botlar näme edýär. Ünsverin. Şunu ýürüýte botlar edýär. Şu ýerde kimiň eli bar bilemok. Ýöne botlar edýär. Endi olan bir görüşüm, bir görnüşde ünsverlerin şoňa. Şimdi yalnızca taşladılar videonu. İyileş Kurbanov bu vakt aradan çıktı. Erti ona da Cuma namazından tam gayvana, zınatına aynı şut ediyorlar. Düşünün. Şu yani.
Türkmen gerçeği diye şu botlar ýerýär. Botlar ýerýär nime diye. Ine şunuň görüş biljek ugry diňe şurýaly. Ine watandaşlar. Hiç kim halky ýok bizi şol derece pulumuza, ömrümüze oglanmaga. Hiç kim hakkı ýok. Gatdy diýen. Hiç kim hakkı ýok bizi şu ýagdaýda saklamana, şu ýagdaýda bizi internetten kesmäne, dünýäden kesmäne. İnterneti kestirler, çıkmagy ýanky kynlaşdylar. Bunu türmetdiler Türkmenistany. Manadyň resmi kursy, resmi däl kursy bilen haçan deňleşdirilejekdigini aýdyp bilmezdim. Bu ýagdaýa çynlykka ziýan ýetirýär we hakykatda Türkmenistanyň äget uly ykdysady ziýan ýetirýär. Elbetde ziýan ýetirýär. Döwlet bolmak haçanla 1 manat ofitsialna 351 bolsa, neofitsialna 6 etse köp bolsa. O döwletiň falsifikasiýa edýänini, döwletiň maşenlikdigini, döwletiň ýokdugyny görkezýär. Mümkin ýa-da bu zatlar kellen almak. Hani Özbekistanda barmy şu zat? Ýok. Kyrgyzstanda barmy? Ýok. Kazakstanda barmy? Ýok. Kyrgyzstan bagşlangany geda döwlet. Hiç zat ýok. Barmy şu ýerde şolaýanlar? 2 kurs. 1'e 351 beýlik hem 6 etse ýokary. Ýok. Näme Türkmenistanda bar? Gazymyz bar, nebidimiz bar. Bir topar baýlyklarymyz bar, arkadagymyz bar, alabaly terdarymyz bar. Atlar, pişikler, nimeler, itler, oro, yani gyzylyn çaýlan şekiller bar. Olar köşkler bar. Anäçi bizi ýok. Imsim otyr. Imsim otyr. Turmaly, bezetmeli bolary. Haramzadalar. Indi ýanky nime boýunça, valyuta boýunça biz egerde demokratik opozisiýasy başlanmagy else wagtyn hökümete ýa başlan derrol bir kurs. Şo günden bir kurs. Gerekli kurs. Kyn bolsun bir kurs. Ve şu kursdan şu realistan bir çık başlamaly. Egerde biz bir kursa gelmesek biz ykdysadyýety durundup bilmez. Hökman bir kurs bolmaly. Oň tapawudy az çıkmamaly 0,5%, 0,3%. Başga ýol ýok. Mana da ardan çıktı diýip mışlar ýaratsa diýmek mana da uzak ýaşardyr. Только что начало сегодня не упадет страна, но народ добьется своего. Абсолютно верно. Feridun, şu gün Gurbanly Berdimuhamedov gorkdy, kabin çağırdı. Näme alamaty? Halkyň hereketini hakykatlaşdyrdy. Halkyň hereketini gördü. Diýmek halk şuna eýem hop döredýär. Diýmek halk öňüm hop döredýär. Ýöne üýüşüp hop döredýär. Meçitler adamlar bardy, gorkdy. Diýmek halk ham şonu görüp, halk ham üýüşmeli adamlar görüp, eýem bir nokada geldi. Ha, çıksaň bolýan eken, çıkmaly eken. Indi şu nokatdan biz darş ýörmeli. Biz ýörüşimiz dowam etmeli. Anta şu nokatdan ýörmek, ýygy aýtmalylar. Kyrgyzstan geda döwletler, ödegler Kyrgyzstanda talabançylyga işlemäge barýar. Näme barýar? Azat döwlet. Azat döwletde mümkinçilik köp. Häzir talabançylyga, ýani pardon, talabançylyga näme diňe pul üçin baran nokta şu ýerde azat, rahat işläp, ýatyp bolýar, turup bolýar, kofejik içip bolýar, onet bolýar. Türkmenistanda ýok şu zatlar. Halk bilen gürleşip bolýar, ýumor edip bolýar, onuň pikirleri başga. Türkmen ýaly ýa ondan gorkup bir-birini aýtman, ejen pejen diýmen, olurda hemme zat başga azat ýok. Sizin aradaňyz näme isleýäňiz özüňiz? Men hiç işlemem. Men halkyň azatlygy şunu isleýän. Halkyň esasy arzuwy, ine seňem arzuň, sen şunu ýazdyňmy? Seňem arzuň azat ýaşamak. Sen azatlykda diýip gulçulukda ýaşap ýörüň, şunu tapawdy bilen. Gulçulukda ýaşamak we azatlykda ýaşamak. Hiç kimin halky ýok bizi şol bir derece pulumuzy, ömrümizi oglamaga. Dogry. Ýazın kommentariýada şu 43 adama eýem efirde
Bana mesajı geliyor, men galsa bolu okap bilemem. Ben bir minut. Tak, devam edelim. Men oylayan diýilýär Türkmen prezident bolsa oňat bolar, ol ýaş we pikirlerini halk saýlasyn. Halk saýlasa şo bol. Boldy. Saat 3 boldy. Окей. Силы власти не удержать. Думаю, что если немного понимания, надо идти с народом, потому что только народ может защитить руководитель страны, а не какая-либо крыша из-за рубежа. Надо жить с народом. Окей. Окей, saat 3 oldu. Okey. Şatırak Utayla Mırada Zakıt Özdoğan'ın yarada kavga doğru yani. Sen git önümüzde duruştu anada durmadı. Yoşka. Barat ne tip olsa barat hükman barat. Neyme komentari bolsa yazın. Neyme Türkmenistan'ın haber bolsa yazın. Haber et durun. Tak saat 3 oldu. Men var efiri yapmalı bolyan ve Türkmenistan'ın haberleri teyden çıkmalı bolyan efire. Şoň üçin egerde häzir hem yerlerden ýa haberler alaýyn, o zaman ýene efire çykýar. Şoň üçin men TikTok'am nimenem yapmaly, sebäp men häzir aktivistler bilen haberlaşmaly. Şoň üçin beýle ýazýanlaryň hemmesiniň atalary halkyň puluna ýyp oturmaly. Mümkin. Sen onun gelse-de şutaýda jaýlan. Tinkim oraya almagy diýer ýaly. Hani gowy habara garaşýar. İnşallah. Men TikTok'tan çıkmaly bolarym. Hormatly dinleýärler we YouTube'dan çıkmaly bolarym. Men häzir aktivistler bilen habarlaşmaly, Türkmenistan içinden habarlar almaly, abone bolup ketmeli, ondan bir video çıkar. Biz ýene-de efire gelir. Bizim efir almada şerit durun. Kanalyma abone bolun. Bir topar adam abone bolman efirleri görýär. TK wagt 20-50 min ýetdi efirlerini görýänleri. Abone bolun. Abone bolsaňyz bizim efirlerimiz ýokary gider we paýlaşylar. TikTok kanalyma Kurbanow Murat diýip ýazsaňyz abone bolun we paýlaşyň efirleri bizim DBT chat aktivistimiz var. Şoňa da abone bolun, men size görkezýin. Ine ünsürin hormatly dinleýärler, DBT chat aktivist. Ine şoňa abone bolun. Ine DBT chat aktivist. Telegramdan tap bilersiňiz we şo ýerde habarlar alyp bilersiňiz we şo ýerde habarlar hem goýarsyz. Eýem 81 adam şo DBT chat aktiviste abone bolun. Siz görüşjekmi? Size bir kanal berip şo kanaldan maglumatlar alyp diýjegini goýup alyp durar ýaly. Ine şu ýere gelip DBT chat aktiviste gelip siz abone bolun da şu ýerde komentar ýazyp bilýäňiz. Masal üçin ine şu ýerde ýazyp bilýäňiz. Salamu alaykum. Barmy? Şeýle ýapsaňyz ine video başlama. Şunu modifikatsiýa edeyim. Şu ýerde ýazyp bilýäňiz. Okey. Komentar ýazyp bilýäňiz, hem ýazyp bilýäňiz. Şoň üçin Telegram bul
hopsuzluk için katılgılat ve hoplular Telegram üstüne işecek olun. Telegram'da hemen de yollan. TikTok, Telegram. Yaş öten halka ayağa kaldırıp bilmeyen onu hakkına tutma 10 tane adam tutunun kovu bolaymasa. Men halkı ayağa kaldıracak bolamo. Men halka adatlık yolunu görkezip şonu barmağını görkezýär. Men proyektim değil. Bu halkın proyekti. Bu her adamın proyekti. Şoň üçin siz şu yürüyüşler, şu çıkışlar bolanda men ýanky şoňa nimem diýip hasap etmeýän. Bu halkyň işi. Çıksa çıkar, çıkmasa çıkmaz. Sen ýalaklar düşünmän ýazsa ýazar, ýazmasa gollap ýazar. Bu men nimem däl, ıhtiýarlygym däl. Bu men üçin amanat zat halk. Halka men kömek etmeli. Ine men bojum ýerine ýetirýänmi? Kömek edýänmi? Ýol öküdýänmi? Düşündirýänmi? Jemgyýet ötürýänmi? Korrupsiýaga görüşýänmi? Golýanmy halkymyza kime ýanky betbaşlyk bolan bolsa, ana Azat Şykiýew şol ýaly golýanmy? Golýan. Ine men goldum. Halk çykmady, beýtmedi, sen aýdanyma çykmaz, muň aýdanyma çykmaz. Men aýdanyma çykmadym. Öz pikir bilen çykdym. Näçe men aýdanyma çykdym? Pikir etsin. Gerekmi adatlyk? Çykmaly. Men ýöne kime gerek bolsa şolu üýşüp çykarýaly mümkinçilik görenýär. Şan tapam. Eger maňa gerek bolan bolsa, men başgaça çözerdim. Ýöne maňa men üçin çykandar, onu döwlede menki boldy. Sizinki däldi. Sizinki bolmaz. Onda men diktator bolardym. Siz menden diktator isleýän men diktator bolýarsyňyz. Yok, men üçin çykmasynlar, men diktator bolýar. Azatlyk Türkmenistanyň geljegi üçin, öz haklary üçin çykdylar. Ine şu düşünceleri siz düşünmeli. MHM işgärlerini de düşündirmeli şunu. Olar şol nime dip ýanky mesela halktan talamançy bolup başyny kopýarlar. Döwlet bolmany. Polisiň maşynlik, MHM maşynlik, prokuratura maşynlik, tuduň maşynlik, prezidentiň maşynlik, kabinet ministri maşynlik. O bular näme bol bu hökümete? Dige maşynlikler ýerledi, ýalaklar maşynlikler. Ine kaçanla adalet adamy, kaçanla adalet adam, sesin çykman, sesin bermän, ses bermän, hiç zat diýmän, otursa akylly ram. Onu ýöne ýalaklar maşynlikler çykyp ýuwuldy basmaly. Ine bolanlar. Ine şoň üçin pikir edip çykmaly. Sen men üçin çykma, özüň üçin çyk, çağın üçin çyk, öz hakyň üçin çyk. Men şonu size teklif edýän, hergedem şonu düşünýän. Şoň üçin halk çykmasa biz uturluk, biz nimetlik däl. Biz düşünjeleri berdik halka. Halk häzir şu düşünjeleri aldy. Gördük hökümetiň gorkýanlygyny, öz güýjüň baryna ynandy. Ine näme etmeli? Ine şunu kotdan darş öğrenmeli. Şu öýek çykmasa oň zereri ýok, oň hiç ýyly haýry ýok, oň nimesi ýok. Biz indikide çykar. Ýöne indikinem uzaga çekmez, gaty şart ýagdaýda ýöne çykarar. Şoň üçin halk şu ýolda bar ýa. Hiç zat bolmaz, eýle bolmaz. Siz öňkü ýanky 20-nji asyryň geplerini etmeýän. Hiç zat bolmaz etmez. Serin daşdyrmaly. Eran çykdy. Serin daşdyrmaly. Näme bolup geçýär? Ana biz Eran türkmenlerden näme tapalydy? Hiç. Şoň üçin näme biz çykmaly? Eger bir edensek, hakkımız iýilse, adalatlyk ýol berilse näme çykmaly? Çykmaly. Şunem ertirem demokratiýa bolsun, demokratik prezident bolsun çykmaly. Ine şonu biz şol ideýany biz berýär. Ine bizim borjumuz. Hormatly izleşer, onda men efir öçürýän 8-den 11-çe 3 saat efir etdim. YouTube'da, TikTok'da gow özüne näme taman işleýän näme gurulýan näşeden doýup ýene de ýanky botlar gep başlady. Sen diýär biz Asuda döwlet. Asuda döwletiň ama näme gurulýan diýär. Asuda döwletde ana adamlar basypdy öldürýär. Bir topar adam türmede oturuyor. Asuda döwletde beri bolan. Yalan aýtma. Ine şeýle ýagdaýlar hemmeler awdançylyk, saglyk, owaçlyk we paýhas arzu edýän, paýhas we yalan az bolsun ýurt beýik mirasty
mirastır ve men adamlardan vicdanlarına layık gelmegini soruyorum. Layık gelmegini soruyorum. Sağ ol vatandaşım köp hem zat maddi bağlığa bağlı değil. Şeyler hem vicdan bağlı. Bak doğru diyen. Şunun bilen men efir utaryan YouTube'da ya da TikTok'da gelip bir kan soru cevap verip öyle de utaryan. Şunun bir yine çıkış eder. Neticeler boyunca, bolup geçen dağıtlar boyunca biz häzir aktivistlerden habarlaşmaly. Bolup geçen dağıtlar bilmeli. Men hem efir geçirip hem dağıtlar idaralap yetişemek başlan. Hoş sağ olun. Gelecek duşlar çelin.